O seninle 2 avtomat barmy? Yine de birini araly. Abdullah üçin köprak okamalmaly. Kerim yaralynyň eline yakynagany özüniň boş gabyna saldy. Yine de agaç taply granatlarym alyp olar tokoy tündüler. Gür jengeli tokoyun içinden öter eder ýaly. Petiş ıssady. Olar akyp yatan ýapsagyň üstünden baryp ilke hedil edip soğuk sudan ganylar. Soňra goşokluğundan ýokarsyna ýuwup ýadagulukdan çykan ýaly bolurlar. Derýa ýaplarmy dama köle uýýanlar. Biz şu tarafa gidibersek köle bararys. Şu ýerde duşmaly etdi ahir diýip Nikolay suwun akýan uğruna ýerini tutdy. Abdullahyň basymrak tapyp bir ýerden garama saýlamaly. Ýoksa da Kerim, sen öýüňe tataşanlary sessiz ýünsiz näme edip ýokladyň? Hiç şil tüpüň beýleki eşdilmedili. Men olary pysagym bilen. Düşünükli. Atebe gaga sagol aýdaymaly. Şo bizi halat edipdir. Olar ýugoşlyk göle ýörep, kät odurup diň salýadylar. Ahir tokoyun ortadynaky köle geldiler. İyi saralyk. Emma bir ses sedasy. Gumgukluğa ynanyp gapyl galaýmagy mahmal. Sebäbi ýerler öýdümiň köm boldy. Häzirlik şe nemisler höküm sürýärdi. Birden awtomatyň tatyrdap granatyň ýarylmagy mümkinni. Komandir diýip Kerim ýoşa dillenni. Belki men sepetenim sağa giderdim. İkimiz hem köýüň aňartyna duşýarys. Şeýsek basyn taparys. Ýok Kerim. Ýekeri Kudaý ýagyş diýipdirler. Alaýda tokoýda bölünüşmäli. Umda da ýekelik gowdal. Onda näme? Gitdik. Olar köýüň ýartyna ýetip, ýene de azrak diýinjallar. Gedekligine ýuwundylar. Birdenke şygyrdy peýda boldy. Kerim şyrdap komandir diýip, şygyrdy çykan tarapy awtomatyny tutdy. Olar agaza duglanyp häzir boldular. Şygyrdy ýene gaýtaranmy. Oglanlar bir men niýet çykdy. Kerim bilen Nikolay bir-biriniň ýüzüne teredişip durmaklaryny dowam etdiler. Olaryň ikisiniň hem kellesine bir hyl hyýal gelipdi. Belkim Abdullahyň arkasyna nemisiň awtomatynyň niri gedeligidir. Olaryň zorlaýypdy diýendir. Abdullah, hani özüň görünip Nikolay seslendi. Böwürsünlükden Abdullah çykdy. Nikolaýdyr Kerime göz düşmän aljarangylyk bilen iki ýany seretdi. Nikolay, Kerim, siz nirede? Bärdi. Nikolay bilen Kerim duglanyp duran agaçlaryň bäri ýörediler. Siz näme gidip dursuňuz? Belkim sen ýygyň bir nemis getirensiň. Belkim seni zorla aýtdyrýandylar. Ägälik gerek. Hawa aýtdyrdylar sana. Men elimde yara var. Wey, bir yaralaňyz näme? Siz nemisleri suradyňyzmy? Eýsem näme? Burnumyň gyzaryp durany göreň okmy? Oho, urdularmy? Ýok, o şap sipap goýberdiler. Mene ýere düşmäkem bir ýoldan şakadan paraşutum çolaşdy. Ondan biraz atrasyl bolup durdum-da, aşaklygyny bökdüm. Gönüm köýle tarap gaýtdym. Men onu ýokarda oňaça belläpdim. Nemisler duşmadyňmy? Ýok. Ýöne awtomatlaryň sesini eşitdim. Siziň biriňiz siňiz öýtdim. Onda gelibim şu ýerde garaşyp ýatyryn. Eger gelmesek näçe çekdiň diýip bu seňki sorady. Ne derdim, gözleme çykardym. Hawa size olar näme ýerleşdi? Ondan gurrun berers. Me bu awtomatal? Täze nemis awtomaty. Ertirden ber gorkup durdum. Batyrlar näýär boldum. Abdullah seninle karta ha ýokdur. Heýdeş durmanda da karta bolmazmy? Elbetde bar. Abdullah ýüzünden iplerini kartany çykardy. Hani bir nirede? Basymrak anykly, birden saltyrak gideliň. Ýozam herkilen ýerden gelerler. Olaň üçüdem kartanyň üstüne geldiler. Şturman karta seredip öýdüriň durun ýerini tapdy. Soňra fronta şenli bolan araly ölçäp 124 kilometr diýip ýoşa deslerini. Eger öz dokunluğumuzda bolan bolsak, bu aralyk nämejik diýip Guselnikov hırsyny işledi de sözüne dowam etdi. Arman bir öwrüm edip bermeli bolýar. Kerim gurrun goşuldy. Dowşanyň edýän öwrümlerini gönleseň, ýol 3 etse adalýa diýip atam aýdardy. Eşitdiňmi Abdullah? Wagt bilýänli. Ýogsa şaýyry düşüp gönläp gidip bolmaz. Ýöne 120 kilometr dokunlukda bolan bolsak, bar ýok 12 minutluk ýol. 12 minut. Piyada da bir zat eders. Entek şu öňümizde obazgy şenni baralyň. Galanyny şu ýerde şüders. Onda şeýle men öňden ýürüýän. Abdullah sen ikinji Kerim, seni min gyzyn. Äge bolun. Gepleşmek gadagan. Eger men elimi gallarsam, durun ýeriňizde durun. Tokoyun içinde messer bolmasa her çöpüň düýünden faşistiniň çykaýmagy mümkin. Komandir, men öňden däýin. Eger bir garagymda bolan bolsak seni öňe salardyk Kerim. Emma tokoy maňa öwretmäň. Gitdi bolanlar.
Olar çalt kem terzaply ýörep uğradylar. Sasnadyr bir ýollaryň en semeýirlap ýere gatbar ýorgunly şok bolan ýapraklary, olaryň aýaklarynyň aşagyna mylkyllap ýene ýokary galýady. Guselnikow tokoýyň içinde gabat gelýän aýtym meýdançylardan ýögürlüp, agaçlar gabat bolup ýürýärdi. Bir yerlerde ösür agaçlaryň sany tajagy ýokdy. Edil garawymyň şägeti ýaly tükünüksizdi. Birden kan Nikolay bir elini ýokary galdyrdy. Abdullah bilen Kerim'in gurreti şu bagda doňlara daşy görüldü. Awtomatlaryň mäşerine barmaklaryny ýetirip ýadyr boldular. Nikolay ýene de elini salgap ýörep başlady. Megerem haýylyr bir guşdur haýwanjyk agaçlaryň ballagyny şygyrdadan olmaga çemeli. Käýerlerde sırdan moýly gelin ýaly bir ýozlaryň toplumy gabat gelýärdi. Güýdüň biçigirekli salkyn günleri, olaň başyna ilwan ýaglygyny büräne meňdeş. Tylla sary, gyzylyntyl ýapraklary üç ýol uşaň halyny habar alyp bir-birlerine çaýyş çakýarlar. Aradan bir sagada goly wagt geçen soň, tokoýyň içinden geçýän egrim mugram ýola gelip ýetdiler. Ýol gatny bolmaga çemeli. Ýapraklary ýere çümdüren at toýnaklarynyň çöp saramy döwüşdirip geçen maşinlaryň, tanklaryň ýylar görünip dur. Ýolun ýürümek aňsada bolsa howpludy. Olar ýoluň ýakasyna ýydarlap, ýolun teredeninde görünmedi ýaly. Gyrymsa agaçdyň deňinden bu kodoklaşyp gitdiler. Birden kaçkan maşin tezine olar aşak yaparlap yer dinlediler. Maşin tezi karşıdan çıkıp olan gaýdan yerlerine barýady. Asalymdan içi dowal tallatly, alim uğul renklerin maşin geçip gitti. Biz gözlemek var ýalar dip Guselni kıpşırdadı. Yerine itler ýok eken. Bizim aly baylanmaz adamyň ýytyny 5 kilometrden galýarlar. Olar siziň aly baylanmaz. Garawymda ne bendiňiň, ne de beýlek okdaýaryň ýyty bar. Bulonky nemis awşarkylary. Hani öňe ulanlar, howul bolyň. Owajuga garaşylmadyk ýerden ýetdiler. Tokoýyň guturun çetinden mellekler başlanýady. Agaçlara bukulyp salym oba ter salyp durdular. Oba gumguklukdy. Olar ýene de salym garaşdylar. Hanha eli bedereli gartaşan aýal agaç tamyndan çykyp guýa ýöneldi. Barp görmelip Guselni kıpşyrdy. Men barlap geleýin dip Kerim seslerini. Ýok, Abdullah gitsin. Sen ýaňyda işläp bildiň dip komandir Abdullah başyny atdy. Kartoş kolu atydyň joýaty bilen şo taýmeçeni bagyryň bilen tüýşüp gitdi. Eger howulsyna hiç kim bolmasa, kapysyny kak. Owada Fritzin barlygyny ýoklugyny sory. Hemme zat ýerber bolsa eliň salgarsyň. Ondan bir warar bolýarmy? Düşünükli komandir. Guselnikow bilen Kerim şturmanyň hereketleriniň birini saptyrmagy edip durdy. Ol agaç jaý ýetýänçe joýaň içi bilen sulgan ýaly çal tüýjüp gitdi. Guselnikow Abdullah Sabirow ýöne ýere aýratyn tapşyryk bermänni. Komandir bilen Kerim eýem Frister bilen aýra-aýra duşup, her haýsy öz başyny sarapdylar. Gerek ýerine öz başda kereket edip, öz kuýuplaryny görkezipdiler. Indi gerek Abdullah'nkydy. Goýalym bagtym synap gördün. Ýöňdäki keni okulmadyk kitap ýaly ýagdaýdan nähil baş alyp çykýaky. Abdullah hem büyüm şunhut özüne tapşyrylmagyna şeýlerek düşünýärdi. Emma häzir onuň bar pikiri kirak şu ýöňdäki howludy könüje tagytyly jaý etmekdi. Bardy gele düşman bar bolsa, onu awtomatam bar. Ýene ýeke tapar atyp görmedik naganyna taýýar. Ol kartoş kolu mellegiň iň aňar çetine ýetip, ýuwaşlyk bilen kellesini gallardy da, alaka ýaly eýlek-beýlek çalt etdi. Atydyň çiýiline ýaplanyp, tagytylyň deşiginden howluň içine seretdi. Howluda hiç kim ýokdy. Zaýyň gapsy ýarym açyk dur. Ol agaç haýatyň düýü bilen bukdoklap, howluň agaç eriňinden ötdi de, iki bökünne gapyň agdyna peýda boldy. Azyjyk diň salyp durdy. Emma ýüreginiň gürsüllüsünden başga hiç zat eşdilmedi. Ol gapyny tırkylladyp, awtomatyň nilini gapak ededi. Özde başardygyndan zaýyň diwaryny arkadan direp, demini almanyn ýer garaşyp durdy. İçerden ayaga giyin bolýan köwüşiň hortully eşdildi. Megerem sagazyk kakadynyň ejetiniň köwüşini geyip gapyny açmaga gelýändir. Eşik çygyrlap açyldy. Gidijek horton kempiriň kellesi göründi. Ol gön howluň içine seredip tırkylly gulawma eşdilmek ýa-diýen ýaly eginlerini ýygyran halaty, "Salamu aleykum" diýen ýuwuşa diýeşdirdi. Kempiriň iňsemik göwlesi ýellegen gamyş ýaly titräp gitdi. Pişwaganky ýaly gatyn boyunlaryny öňe dodup, diwary ýelmeşip duran Abdullah'ny görün soň, göwlesine kwap gelmeýän ýogyň ses bilen salamlarlydy. Näme tanyşy boýdan maşa synlan soň. Megerem
Kombinezonun yakatyna çalaja görünýän Sowet nişany görünür. Ýüz açylyp gitdi. Oňa şeň Abdulla iň isaty bilmeli zadyny soraşdyrdy. Obada nemisler barmy? Ýok oglum. 2 tane polisiýa bar. Olaryň giýje gündüz samogон içip ýatyr. Nemisler şu gün ýerden maşyny tokoýa tarap geçdiler. Ýa-da bir maşyn bolup geçdiler. Olar size gözleýän nälerdi? Birinkilen samolýotyny urmuşlar. Lýosçuklar tokoýa düşenmiş. Kempiriň aýdýanlar dogry bolsa-da, Abdulla ätiýazy ellen bermedi. O diýenlerden habarymyz ýok. Biz lýosçuk däl. Kempir yeterlik bilen gözlerini güldürüp, çöp ýaly elini içerik salgady öýe girin. Men ýekedäl. Ýa-da ýurlaşlama şagyryn. Abdullaň elini bulanyny gören Guselnikow uludan demin alyp, "Ahyrym, men asawr käsem dogrypdy" diýip, Guselnikow Kerime gittik diýen manyda başatdy. Kerim ýylgyrdy. Atam erkek kişi edel kürümün agdyna sıçana erkek bolup garaşýan pişik ýaly sabırly, kanagatly bolmaly diýip aýdardy. Atybek agy dogry aýdy. Uruşdandan ýokman o goza bile tanyş borunyp Guselnikow jogap berdi. Ädiklerini, daşky geyimlerini çykaryp ýuwunýan 3 ýigit dünýä täzen iýrenýäli boldy. Kerimin aýagynyň yaratyna haýydyr ötümlüğün ýapragyny goýup daňan kempir Lukman hekimiň ornuny tutdy. "Ene siziň adyňyz näme? Tanyş bolýaň" diýip Guselnikow kempir öýlerini. "Maňa Avdotya Stepanowna diýerler. Biz Belarus. Siz kim bolsuňyz jandarym?" "Nikolay, Abdullah, Kerim." "Siz Kerim haýsy milletden?" "Men türkmen Avdotya Stepanowna. Garawum diýip eşitipmidiňiz?" "Eşitdim. Tutuş umlukmuş. Diýerler barmy, bir ýyllap suw içmeýärmiş." Kerim heder edinip güldü. "Bir ýyllap diýenler ýalan ýöne, 2 hepdelap taýşan oklar." Avdotya Stepanowna. Boyu stollun sähel geçýän Belarus ýanany. Ýigitler gaýnan kartoşkadan mäkem naharlap, inniki gitmeli ýerleriniň ýoluny gaýta-gaýta düşünürdi. Şo geplep ýörüşünedi. Nemislerden ýanyp beşdi. Ýödüniň 2 ogulyny uruşyň ilk günlerinde öldürenliklerini, gaýdany Germaniýa gidenliklerini, adam sanyň bolsa direksiz ýetenligini, faşistleriň orana hel jeda berenligini gysgaja gaýtdy. Uruş başlaly bäri. Asmany uçup ýören ýigitler. Bu sapar ýerde bolup geçýän perişan ykballaň ahyn alatyny ilkinji mertebe Belarus kempiriniň öz agdyny eşitip ýürekleri gubarly ýola düşdiler. Olaryň burnuna diňe ýanganyň külüň ýetirýärdi. Käbir jaýlar gara kömürden salynan ýaly garalyp durdy. Olar ýolda Abdullah öýdleriň nemisler gabat gelişini, nähil ýoldan tapyşlaryny görüň berdiler. Bular Abdullahyň gözi gitdi. Öýdüniň entek duşmany, usuraşmanyna ökünmänem durmady. Olanlar. Avdotya Stepanownaның agdynyň o çykyşyny öz gözüňiz ile gördüňiz. Gulagyňyz bile deşitdiňiz. Kerim. Sen o sriýetsi pysaklandy. Ädi bilen ýeri dewşenekletdi ýasyň. Oňa olamaz. Onuň şu ädiginiň ökçeti bilen biziň çağılanmadyň, aýarlanmadyň bykynyna ütülüdenni. Gozaryň sakkalaryny goparanny ýa Avdotya Stepanownaның agdyndan öz gulagyňyz ile eşitdiň dahyry. Bir günne 2 tapar uçuş edip henidem oňurmandyr. 3-4 tapar üstlerine gaýtmaly ekenik. Azrak gatmaly ekeni. "Ha" diýip ýola gidip barýaka Guselnikow ýugoşdan geplep ökünni. Olar ul ýola çykdylar. Bir salam gyrynsa gaçlara bukulyp durdular. Bu ýol öňkü tokoýyň içinden geçýän ýaly däldi. Gatny köpdi. Maşynly, motosikletli geçýän nemisleriň gülküleri eşdilýärdi. Garamdadylar. Öz oglaryny gelip ýören ýaly Guselnikow öňürdedi. Wagt wagt bir tapar dokulduk bilen ýoluň üstüne geçäýdiň diýip Abdullah ardy etdi. Kerimem bolsa döýnekdi. "Men elmede pulemyot berseňiz." "Olanlar. Gurgurun betedeliň. Şeýle pikir bar. Ha näme etmeli? Herki geçen nemisler öýleriniň köň maslyklaryny tapandyrlar. Inden biziň söwgümizde münürler. Eger piýada gitsek, biz olaň eline düşeriz. Oň şuny bulup tapmaly. Nädip, nähil ýollan? Hawa ýene-de Innikowa deňiz 30 kilometr bar diýip Abdullah kartany deretdi. Menen tek sözüm utaram ýok diýip Guselnikow oň ýüzüne nägelek güle garady. "Biz maşyn tap bilmeriz. Ýöne motosiklet edinmegimiz mümkin. Sebäbi olar üç bilem. Ýollak patrully polisiýalar tutmazmy" diýip Abdullah dillenni. "Biz olaň eşiklerine balmaly. Ondan
Ödörünkün olur näme üçin tutsunlar? Näme bir zat diýip sorasalar, deňinden geplemen geçip berjekmi diýip Abdulla Kerim ödünün gullar diýen tamabil oň ýüzüne seretdi. Oňa şeýle Usyny kötüýetini batlandyryp bir zatlar diýdi. Abdulla da Kerim'in gözlerini elekçelik ettirir. Komandir näme diýdiňiz? Men friistleriň doğun garnaşlarynyň ýüzüne tüýkürip daşrakda gediň diýdim. Oy ho. Ýaşadyn komandir. Siz nämeçe nerden öwrenip ýördiňiz? Mektepde Kerim. Men näle ýaşadyn Karl Fransowich. Gamburglu Karl Fransowich. Ýöne şeýle şert bilen dedim maly. Gepleşmeli boldy. Ýödüm gara geçerin. Indi motor nädip ele salmaly. Şonu pikir edeliň. Ahmetlirak yer taýlap awtomata bir sapar tatırdaýak nädir diýip Kerim söze başlady. Onu Usynyk aşağı dodugyny işledi. Onu eden işimiz ürküden gurbağamda degmez. Ýoluň gatna uýygyjam. Awtomataň sesine işlerler. Ýağdan qıl soruny ýaryp bolmazmyka? Men bir zat ýadyma düşdi. Abdullaň erinleri ýaşardy. Oğlun kak akşam aralar eşekli ot getirýän oğlunları biz şeýdip ýykardyk. Ýoluň iki gyrasyndan agaja menip eşekli oğlanyň döşüniň deňesinden ýüp tutup oturardyk. O biziň deňimize gelen wagtynda patlap eşekden ýykyrardy. Eger häzirem intizik film tapylaýsa, oňat pikir. Usynyk şu wagda film agtyryp töwrüni garanjaklady. Eger ýük maşyny çaýdy, o zaga filmini badyny üdüp gider diýip Kerim bir zat tapdy. O hiç. Usynyk elini silkip goýberdi. Filmiň bir ujuny agaja daňardy. Beýle ujuny elime saklap oturdy. Yük maşyny gelýän boldy, aşağı goýberäýmeli. Üstünden geçer gider. Ýöne hany filmini girdin tapjak. Wagtym geçip barýar. Hem ýüräliň hem gözläliň şu ýerlerde telefon film geçýän rahyry. Bişen erik gözleýän garabol oğlanyň kyýaly, inni olan gözleri agaçlaryň dipedindedi. Film gözleşip harf ýadylar. Olar häzir çörekdir suwdan zerur altyedy ulaşdym gerekdi. Birden Kerim büdürep, ul gowrasy dolu ganar halta agdarlanýaly boldy. Ol ýoşa söwünde de söwünni böli. Diýip garbanyň gyzyl bolsun diýen alkyş alyna geldi. Oňa häzir gyzylym gerek däli gowhurem. Aýagyna solaşyp ýykan filmini garbap bagyryna bassy. Tüýüz oňy diýerim tapdylar. Abdulla öňrek gidip motosikletden özge ulugy gelýän bolsa, berkitmeli ýerlerini belläpdiler. Nikolay bilen Kerim her ýoluň bir tarapyna häzir bolmaly. Ýogsa kekirdeginiň töwereginden film düşen fasistleriň motosikleti haýtyýana sowjagyna ýawmanydy. Näme garaşdan şolum gelmedi eken. Ertirden bäri tarrlap geçip ýürege düşen motorlaryň inni birem ýokdy. Ýük maşyny geçýär. Benzin daşayan maşinler geçýär. Garaşýan da adam gelmese, wagt diýen adam sagyrsyna gamşylaryň ýynyndan bedegi dönýän ekeni. Ahir tomodok ýaly garanokot öňe müňzäp Abdullanyň garaşýan motosikletine urildi. Onuň ýygyna da öňünde de garaşdan gelýänem hereket ýokdy. Tüýüz süpüne düşen zat baýuşyň ırskaly agdyna girermiş diýileni. Şonu tapdyrsalar, gör ýene näçe garaşmaly bolar. Abdullah filmi daň diýen işaret etdi de jengellin işi bilen ýollaşlaryna kömek algady. Öwrümden bir friz araba açkan horoz ýaly petekerini gaýşardyp göýgümtür motosikletden sürüp gelýär. Onuň gowagyna kellesini gyşardy birak oturma gerem erkejerýändir. Sürüjüniň ýygyna da biri gazyk ýuwdan ýaly bolup otur. Howa bilen renkdeş film ýyldyrym şartlygyny işini bitirdi. Sürüjü bilen ýygyna oturan näme bolanyny beýintine habar bermäge ýetişmedi. Diňe gozokda oturan bir bolmasy işiň bolanyny aňyp, tokoýa tarap eňip barýan motosikletden heme ýykylmajak bolup, hem janyny sarlan howpdan gorunmak üçin gapdaryny akynagany almagy ýynanypdy. Şu halat motosikletem bir gapdala agyp gaýtdy. Oňa şen ýetip gelen Guselnikow elindäki awtomatynyň gunnugynyň ýeňsezi bilen Fritsiň boýnunyň çykan ýerindäki oňurgusyny ýazdyrdy. Galan işler motosiklet, Fristleriň maslygy tokoýun garanky ýerine çekildi. Olar gözi ilmez şartlykda nemis geýmine girdiler. Ok ýaralarym motosiklet ýüklediler. Guselnikow uruluň başyna geçdi. Abdullah ýygyna Kerim morda godokda nemis awtomatynyň gunnugyny ýapyşdy. Guselnikow başyna atdy da oğlunlar ýene de usşýas diýip motosikletine gaz berdi. Şagal öý bazar, şagal öý mazar diýilen şun ekeni. Oğlagyň dünýä ýenmek Atybek aganyň öksüni ýeňletdi. Garry süýüne kuwat berdi. Çökön göwünni galkandyrdy. Kerimiň hatyna haýşy boýunça
Dostunun addakylan nazarjyk eýem 9 aýlyk bolup, Atebek aganam, Akgülüm tanaýady. Kiçijik elleri bilen atadanyň jugak sakkalyny tutuşdurýardy. Inni onuň göwrejigine kakady Kerimiň yatan könüzi sallançagy darly çek bolýardy. Awsy hem batyr bolsun diýen ırym bilen goja onuň sallançagynyň astyna arslanyň dersini eýläp düşäpdi. Häzirem onuň düýüňinden alaja edilip öýrülen ýüpüni käte bir çekip ýügrep çaý içýän goja pikire batypdy. Takdir gojany lärikdir etmärni. 1930-njy ýylda entek gumdaky basmaçylar gyş tiňege ýaly kä o ýerde kä bir ýerde gymyllap soňy saplanyp barýaka. Mehriban ogly Allah berdi, däli jeyhuna gark boldy. Edi ýaryn aýra düşenini içine sallamy ýa-da başga bir näýagan ketel ýakandan ebişläp tutdumy. Gara gelini de bir ýyl geçip geçmänkä sarylyp soldy. Atebek mergen 7 ýaşly Kerim bilen bir ýagty jahanyna ýalňyz galdy. Agüle güduran görýän awça, tüm garankyda ağlaşan ýoluşa uluk asmanyna hemra bolup ýol görkezýän, umyt ýyllar ýaly bolup ýüregini teselli berýän diňe Kerimdi. Ol mergeniň ýeketäk höwürdi. Gojany ýaşaýşa ymtyldyran howa ýaly gudratdy, ýagtylga çagyrýan şamçylagdy. Nirägseler, awa şikarady, mihmançylyga da iki tirkeşip gidýärdiler. Her bir janlaryň gylyk kiýafiýetini, mekirligini, onu näme hil ýolun ýere salmagyň, aglymagyň tärini öwredýärdi. Olaýam peşeňe däýer gaplamy öwrenipdi. Haýwana näme hil okatmalygyny beletdi. Mergeniň aýdanyň on kanuny, gulagyny galýady, düşbüdi. Muňa Atebek awçy iki bolup bilmän içiniň begenýärdi. Gök şaýtdy oturan goja, tallansaň ýüpüne käte bir çekip goýberdi. Pikir hyýarlary Kerimiň ýaşlyk ýyllaryny ýerleýärdi. Şoň bilen öýe durmuş ýolunyň tanapyny kültürleýärdi. Ýene tanyň mehrinden ýer gözündiňen Kerim oglunlukdan birden zahirliň baskançygyna ätlemeli bolupdy. Öý güduranlarynyň agyr keşigi, nahar taýýarlamak, geyim gezim ýuwmak diňe ikisiniň boýuny boýunturuk bolup ýeripdi. Yer türlerini iki öküdüň boyunu dakylýan boyunturyk olaryň ikisi deň çekmese künne ýöremeýärdi. Bularyň oňşugy da şoňa meňdiýärdi. Atebek awçy gapdanynyň maşgala boyunturygyny çekýäniň entek ýezýidje öküdi çöjükdigini bilýärdi. Onuň ulularyna, güýjüniň özüne taý boluryna sabyrly garaşýardy. Ine gojanyň şolardy ýaňy hasyl bolup, inni özüniň haly ejizlep, Kerim tarapyň güýje dyňlap uran halaty. Nähan uruş onu elinden alıp gitti. Kerim öz ornuny, tebigatyň yaradan ýüregi ýuwkadynan maşgalatyny hemde neresi çağan goýup gitdi. Ey Allah Teala, muňa da şükür. Eger bularam bolmadyk bolsa, onu ne ederdim diýip, goja içini gepledip sallançakda gymyllan nazarjyga seretdi. Çaga düşünne bir zatlar ýylgyrýardy. Goja onuň hedil düşüni bolmajak bolup, demini almadylyga da kaýyrly. Emay bilen sallança uğradı. Şu wagt o daşardan ittir guşoň sesiniň çykmagyna da kaýyrly. Asalymdan gojanyň göwünine getirişi ýaly boldy. Daşarda eşegiň aňarýan sesine nazarjyk goýandy. Häk, suwsodymyka. Ya ahyrdaky otu oturdymyka. Goja gözagallaryny balkylladyp açan nazarjyga tarap süýşenokläp, onu sallançakdan düşürdi. Gelsin, nazarım gelsin. Häk eşek diýänim, seni turudaydymy? Sen eşegi hak edip çaparys. Şeýle dämi? Ondan guma awa gidersiz. Jeňelle şikar ederiz. Nazarjyň arkada salaza diýer çykypdyr. Goja sowuklaýmasynyň ätiýaç bilen onu ýöňüne alyp arkajygyna dowanyň syýyny biredi. Soňra da ýakna çaýdan agtynyň agdyna tutdy. Ol dowdugyny joppulladyp içmäge başlady. Ukudan soň bir çay içýäs. Salamu aleykum. Giç ýaşy diýip paştalyon ýugudagy içeri girdi. Atebek awçy salamyny alynmadyna ol gyssalmaç habaryny aýtdy. Megerem ol Atebek agan gyssanýany aňan bolsa gerek. Howunky aýdan aeroplanyň suratyny getirdim. Taňar ýelkasyn ýugaz. Hani gel geç otur. Ýok entek aksakkal meň barmaly öýlem köp. Başka täzelik ýokmy? Kerimden hat habar getirmäň goýdum. Ondan ýok. Geler gysynmaň. Mene gitdim onu.
Çay paýamışyk dälmi? Ýok, sag oturun. Bolýa onu, sag salamat gel. Hoş habar getire görü. Bolýa aksakkal. Ýöne daga çykyp giden soň Atebek awşy samolýotyň suraty şeklini kagyda küterişen göreşlerini dikdi. Nazarjy kagyda baka potolojik ýerini tutdy. Ine oglum, şu ýerde sen däden oturup, hal asmany uçýar, diýip Atebek aga nazarjyga gürrüň berdi. Bir tapar agşam arly Akgül ýere bakyp oturdy. Atasy, adamlar raýon merkezindäki harby komissariýatda uçýan samolýotlaryň hemmesiniň suraty diwara ýelmenip goýulypmyş diýerler. Kerim uçýan samolýot emmamış. Şo diýenler çynmyka? Belkem çyndyr gyýdym. Onu näme üçin soradyň? Şo samolýoty bir göräýsem diýen. Entegem Kerimiň suratyny çitip gutorylenmek. Eger şonu göräýsem, batym gutoraýjak ýaly, bolmasa gidip geläýsiňiz. Näme seninni hala şo aeroplanymda gojakmy? Ýok Latasy. Men size ne edip düşünürdüm-ki? Men Kerimiň şo ýerde nähili oturşuny, o döwlen okuy ne edip tutup oturanyny gözüňe getirip bilemek. Şey diýseni. Onu tapmak borlu. Şowunyň ertede Atebek aga ögözden samolýotyň suratyny getirip bermegini sorady. Ene ögözem gozaň şo haýyşyny bitirip getirdi. Enne ol Akgülüň batymrak işden gelmegini howluýady. Gelin begener diýip işini ipledýärdi. Oň begenjine gozaň öýü öňünden daşardan eşdiljek ayak sesini yssanýardy. Garanky düşüberen Akgül ýarym halta gowaça gowasyny göterip içeri girdi. Haltany pezin goýunyna goýup ellerini serip özüne ymtylýan nazarjyga elimi sowuk nazar häzir azajuk dur diýdi. Nazar onuň ayaklaryny termeşdirdi. Oğlunyň näme isleýänini bada-bat aňan Akgül ajykdyňmy diýip Atebek aga ter tögürilip ýakadynyň bagzygyny çözdü. Ýaňy ýöge şo diýen suratyny getirdi. Atebek aga suraty geliniň gapdaryna düşürdi. Bu şeýlemi? Akgül suraty garbap alyp emme nazarjygyň kellesiniň üstüne goýup synlamak oturdy. Aradamışlyk düşdü. Atebek aga iki elini ýere diýrep dyýyna söýgüt berdi. Godar haltanyň agdyny çölüp şermeli-de ýatyryp paýtadyny bir ýana, godadyny bir ýana taşlap başlady. Goza açy oturan godasynyň gözlerini aýyrman, hamana olam surat synlaýan ýaly geline gürrüň berdi. Aeroplanyň öňünde oturan Abdullah bolmaly. Ortada akam Kemenler Nikolay. Oň ýygyny akam biziň Kerimmiz. Öýüdi şey diýip hatyna ýazypdy dämi? Ha watasy. Akgül jogap berdi-de, ünte suratdy. Ak sakkally goja, ak paýtany sogurup otyr. Şo sogurup otyr. Bäbegine ak süýt emdirýän gelinem pikir hyýaly üçin doňup otyr. Dokuzluklar mıçıp barýady. Elbetde olar öz samolýotlaryna däl, fristerden sowga dalan motosikletleri bilen, tokoyun bagyryny dilip geçýän ýollaryň ýüzlerini salkyn şemala tutup, göni düşmanyň üstüne tarap öldürip barýady. Yapraklar saralyp bişen bir ýöz olar. Ýaşyl körtözi topugyna düşýän ýol kolary ýa-da baka gaçýan ýoldaşlaryny kowlaýan ýaly. Guselnikov motosikletin gadyny togladyşy, agaçlar ýa-da baka beter ylgyýady. Ol ýaşaryn gözlerini gerekli geregine eller bilen tepeşdirip ýygyna garady. Hiç şeýle kowu sowga gara para gözü ilmedi. Motosikletin gadyny gowşadyp kellesini gapdala geçertdi. Häzir teri hoku owasyna ýetip gelýär. Hekgerçi oturman kaskany aşagyrak sümürüň. Bir-birde sorasy özüň jogabyny bererin. Düşünikli komandir diýip Plemyodyň gunnawyndan ýapyşyp oturan Kerim jogap berdi. Olaň üçüdi ýöňde nämeleriň boljagyny bilen okdy. Allah gözü dürtme tümlükden ýörep barýan ýalydylar. Ýöne bir zadyň boljagy hakdy. Olara owa girýän ýolly nemis nowatçylarynyň, polisiýaleriň duşşowy kuşdurdy. Olar bilen komandirleriň nähili gepleşjegini ýa-da başga bir zadyň göz çykjagyny kim bilsin. Şu zatlar Abdullahyň ýadyna düşenni. Ol ýödüniň minip barýan ulagyny itten beter ýegirinýärdi. Tokoyuň işi bilen assa ýuwaş gidiberen bolsalar, ýün paý gowy boldy. Muň ýary göni fristeriniň penjesine ödüme atmazdyk diýip oýlanýardy. Ol galtly ýerlerde ayak basgyjy ökçösüni diýrep ýokary galýardy. Edil löňküllük atşap barýan ýaly. Şonu ol
Edip oturan pikirinden azıcık soğuğa düşüp, yine de öňlerinden çykşak friistler hakdaky oý hyallar dolanýardy. Guselnikiň beýneti hatamsal işleýän ulaşymely. Eýem ol nemis patrulunyň sowallaryna jogap berýär. Kä adgyrlýa, kä tatyp aýtyrýar. Olar oňuny sullyp Karl Fransowyçyň aýdanlary ýadyna düşýär. Oňuň şok formal talaplary ýerine ýetirmekde çaktanaşa puta adamlar. Agaçlar kölөгötü ýola düşüp, zebranyň alam uly hamyaly boldy. Ýöne ýoluň gerişi ak-gara däl, sary-gara belliklere bölünýär. Uselniki oňam kelletinde oý pikirler şeýledi. Olalla samolýoty bilen öz aerodromlarynaky ýolçanyň üstüne düşüp tigilenip barýan ýaly. Beýintiniň haýhy üjüňnäk pikirin dogurdugyny, haýsynyň gyşykdygyny terjermäge wagt ýokdy. Eýem friistler tokoýdaky zanlary jehenneme giden ýollaşlarynyň maslyklaryny tapandylar. Munda Sowet ýolçuklarynyň elleriniň bardygyny iki uçly duýandylar. Innem gözläp başlandylar. Elbetde, olar ýolçuklaryň frontyň üstünden öýdürüň kägeşjegini, şonuň üçin şo tarapy barlamalygyny bilýändirler. Belkem friistler olaryň gözgöni gözlerini urlun ýaly, öýdürüň üstlerine eňjegini guman edýänlerler. Olar ýoluň belinden çykanyny Terehowka obasy elleriniň aýatyna ýarylyp görünýär. Bu öňküren obalarynyň 3 esse uludy. Kıbla tarapy has öwrüm beren gün butganan gupposyny logurdadyp görkezýärdi. Obanyň ortasyna kerpis çaýlar görünýär. Nemislerin komendanturasy şo ýerde ýerleşýän bolmaly. Onuň elbetde sowulyp geçmeli bolar. Hiç kimin göwünde guman gitmedi ýaly, gatam türmeller ýoşam. Her neçik oba girilýän ýerde şlagbawum ýok. Ýöne, goly sar daňaly iki tane polisiýa bilen ýoluň gyrasyndaky berýodan kölөгösünde bir zada güýmen oturan nemis sallaty bar. İkisi tüpeňli, bir awtomatly diýip, komandiriň beýnine çawu şakran ýaly boldy. Bir şeýler howply däl, ýöne gowum däl. Ýara gatylsa obadaky reşjek. Nemislerin polisiýalar öýlerine golelaşýan motosikle parksy seredişip durlar. Ýa-da bilgeçdeýinin şeýli diýelenmiki? Güppasseçe golyam kalar. Näme bir ýerden eýlek-beýlek ötüp durun ötegisi gitme diýsene. Gaýty bir ýerine gözüňi digirdip seretjek. Emma bularyň bagtyna ýap-ýaňy öňlerinden yeňil maşinly ofisier geçip gidipdi. Kölөгede oturan nemis onuň dokumentin soranyny olaňa agyzyna giren azatyny pürküpdi. Şonun märi garawul nemis içine saran gahardyr öýkünden açylyş bilen okdy. Özünden ulu edipeli adamlaryň käýinjini aşagdaky oturannakalaryň herde bir hil kabul edýär. Käbir şondan soň naşarnikleriniň etmeliyindadan tert edýär. Bir nemis soldatynyň ýagdaýy da şu wagt tersinedi. Goý jehenneme gitsinler. Kim nira geçip geçtin? Maňa näme? Öýdür ilkizgin bolýarlar diýip elini silkip, kölөгede ädiginiň gumuny süpürüşdirip oturdy. Guselnikow olaň deňini salaja tägenip, komendatura haýsy ýolun barmaly diýip, nemis şerap olara gaharly gyýyryp sowal berdi. Garawullar frontu tarap barýanyň hemmesiniň keýpleriniň ýokdugyny, gaharjaňdyklaryny belläpdiler. Emma frontdan reka tarap barýanlaryň keýpleri ýyllada toýnak salýady. Ýylgyryşyp güýäşi gepleri aýdyp ötýärdiler. Kölөгedäki nemis bir wada jogap bermän, olaň eşiklerindäki syýlyk jiýajeklerini, eşiklerini syýynlap azyk goýup atdy. Polisiýalar onuň agdyndan çykjak gepi kapyp tutuşok ýaly nemisler edýärdiler. Kerim pulemyotuny olara baka ögürmäge taýýardy. Nemis ýerini oba tarap salgady. "Göni gidin, ondan sağa, şo ýerde meýdan çabadyr." Polisiýalar üçin nemisiň aýdan bolsady. Olaryň biri mototsikletdäkilerin gözlerini çok ýaly şeýli bir seretdi. Hut gelip herden yekan barlajak ýaly. Muny Guselnikow onuň üşürlük seredişinden, dodoklaryň mümkününden aňap bilmedige saýdy da motosikletine gaz berdi. Ora epesli aranaşan soň ýangy polisiýa ýollaşyna ýüzlendi. Näme bolsa? Dokumentlerini barlamalyk. Öýler komendatura barýarlar, şo ýerde görkezlerlerdi. Bugün bolmasa şol kalyaskada oturuna nemisi meňden Eýdem kim meňdiýär? Amerikalymy? Bilemok ýöne, şo nemis ädäl. Sen näme burnuň sokýan? Saňa näme? Ýa-da hoý öňkü maşyna ýarlan senim sögün jaljak bolýarmy? Bire näme? Goý bular barlasyn. Ol nemis garawulyna tarap başyny atdy. Mudama sen sokulmasy ýere sokuşarýan. Düýşüňde de mudama partizanly görüp ýerdin. Hut ynana aýhen maňa. Tokoýdy her agazyň düýbünde olaň bir barmyş. Bar ýok görsen aýt.
Yüreğim bagryma düşdüň sen. Ol şey diýip nemes garawylyna baka ýöneldi. Guselnikowyň komendaturynyň golöýünden geçmejegi hakdy. Ol helki garawyllaryň gözünden ýiten soň başa köçe düşdü. Bu köçe mektebiň jaýynyň duşuny geçýär eken. Mektepde nemes kalarmasy bar. Aýnadan soldatlar görünýär. Käbirleriň ýerinlerine garmoşka bar. Käbirlerde sigaret tütüdýärdiler. Ýeritler öz öýlerine dälen öýden oklar diýip Guselnikow öňürdedi. Olar owanyň ortadynaky belentde çykdylar. Onun aňryk ýapaşak eňit başdan ýady. Owanyň jaýlary kiçirek derýazyga baryp diýerýär. Derýazyň köpürdi bar. Onun her gapdaryna şlagbaum garawullardyr. Aňarda bir ýol tokoýly bolup gidýär. Tokoýdan derýasynyň aralykda otluk meýdan göýük ýaşyl bolup görünýär. Paragat günler bolanyna bir ýem ol otlar orlup küde batylardy. Guselnikow köprüň epetli bäýärtinde motoryny sürdi. Geliň azyk maslahat ederiň. Indi näme ederiň? Owadan bir çykalyň. Şturman Abdullah ilki dillenni. Köprüniň garawullary helki ýalyl. Hona terediň. O ýerde dokumentler barlamaklary mümkin. Kerim komandiriň ýüzüne bakdy. Belkem atyşyp geçerdi. Başga da ýol bar. Hanha derýazyň kenaryndan ýol geçýär. Belkem şoň bilen gidip bersek, bir ýerlerden aňarsyna geçerdik. Abdullah, ýol ýanyň edil köprüň ýanyndan togulýar. Eger bir köprüye ýetip, o ýola düşdik, garawulyň ündüni çekerdi. Hemme kişi köprüden geçýär. Bular nirek bar ýaka diýmedilermi? Ýok, bir ýanyň bolanok. Komandir kaskasyny ýokary tüýşürip derini tüpürdi. Onda ýene bir teklip bar komandir. Kerim köprü tarapy seretdi. Anha, ha geçen maşyny saklamadylarym. Geliň biraz garaşalyň. Ondan bilen bir maşyn gelse ýerine düşürelim. Biz bir zadyň üstünden barjak bolup duruz. Muny men ýüregim duýup dur. Abdullah, ýürekden başga kelle de gerek. Guselnikow salaja gaharlandy. Umuman Kerim, men sen pikirim bilen araşýan. Aýtmadymmy? Edil bir tarap polisiýa gelýär. Gelse gelipdir. Sar bildirmäň. O ýöne şilliň piyada tüpeňini ýegiňe atyp bular golýap gelýärdi. Onun köni nemis kiteliniň ýeňine sar daňysy, aýagyna girzaboy aýadygy bar. Syýyk-syýyk gaşlarynyň aşagyndan çakgyň çüý ýaly gözleri ýet-ýet seredýär. Ol ýanlaryna gelen badyna Guselnikow godokda ýatan suw içilýän filýagan ýerine alyp oň eňiginiň ýanyna eltdi. Şnabs. Polisiýa it ýylgyryşyny edip sar dişlerini tırtatdy. O näme sorulýanyny düşünüpdi. Bir ýerde ýok, arak ha taýda bar. Polisiýa meýdança tarap ýerini tutdy. Bular ýuwaşlyk bilen syýynlady. Üstüne zabjanyşyp gyýgyrma işleri. Gözleriniň özünden sowuşlary polisiýaň şüwgüni artdyrdy. Eşikleriniň kän bir öýlerine laýyk gelip durmaýjy üstünedi. Alaýtdy, godokda oturun garaýaga ýigit. Şüwgäniň üstüne şüwge goşdy. Italiýanyada Rumen goşunlarında bir yerlerde ýok. Nemis därligini de iki eline bäýär beräý. Andi içip bereýin. Polisiýa öýüňünde 3 tane Sowet razvedkaçynyň dronuny hiç ýeri şüwgelenmedi. Ýöne bular nähili ar bilen komendatura eltip borkar. Ýa-da bilmedik filan bolup goýberägede komendatura algatanmyka. Eger şeýsem, bular motorlaryny minip zut ökçäni götürdiler. Gaýtam sen bilgeçden gaçypsyň diýerlerdi. Öz başyma özüm belan tatynalaryn. Dokuzluklarym polisiýaň öýlerini tananyny aňdylar. Wagt ýerlerini bermeli däldi. Birden käýütleriň nemislerin geläými gakmal. Kerim bildirmän ýagdygynyň gonjana elini sokdy. Şo wagda süňüne sowuk suw tepelini ýaly boldy. Onuň pyçagy ýokdy. Avdotya Stepanovna ýagdygyny çykaran ýerine galypdyr. Samsyk pankelle diýip içinden öz-özüne käýini hem öz janymy hem komandirim halat eden pyçagy galyryp kelläň at etdimi. Polisiýa urus hem nemis sözlerini garym gatmedy sarna urdy. Şnabs biz häzir taparys. Men size ýol görkezýän. Şu ýerde kalyaska, zapas tigiriň üstüne oturýan. Şnabs wyşa sort. Göz ýaşdan arasa, otda ýanýa. Bir stakan içden, wah, öýdüm içip gördüm. Ger polisiýa, meniň. Guselnikow oňa ýatama ýylgyrdy. Gut, polisiýa lonkullap Kerim'in arkadan zapas tigiriň üstüne gondy. Guselnikow motory birden towusturyp sürdü. Komandir nämäni küýüne düşdük diýip Kerim için oýlandy.
Arman maňa oňy däl, arkamda otur. Ine maşynyň ýerine düşjek diýip, polisiýaň ýerine düşmeli bolduk diýip, Abdulla oýa batyp kırçyny işledi. Indi binejiz. Takartga ýaly ýapyşyp bir saptyrmaz. Köşäniň gutoran kurlan ýerine ýanyp gara kömür bolan 4 sütün sömürjüp duran 2 tane jaý bardy. Guselnikow mototsikletine hyrra şo ýere ýögürüp Kerimi gözüne gıpıp koyverdi. Ey nire ýugurluň? Gönüsür, polisiýa galyp opdylenni. Aýyn moment, Guselnikow bu kurak ýerde birden tormuzun basanna, polisiýa Kerim tarapy lengeratdy. Şo wagtym Kerim onuň boýunyny gujoklap kellesini gozogyň içine dyýdynyň golyny sokdy. Ha ýeri dönük. Sen nähili şnapys hödüretçeňi bilýäs diýip, Guselnikow töwerek taşany etdi. Hiç kim görünokdy. Polisiýaň guşoklugyndan ýokardy gozogyň içindedi. Ağzını Kerim'in penjeri petikleýärdi. Demligi dıkılıp harkyldaýardy. Ayaklary bolsa zapas tigiriň üstüne debşenekleýärdi. Olanlar ýöldürmäň, men size hyzmat edeýin. Guselnikow bir elini öz eňeginiň astyndan, beýleksinem depedinden tutup toglan ýaly ümedip, Kerim'e içalini gürkezdi. Kerim komandiriň beren sessiz buýrugyny düşündi. Indi onuň berdaşly gollary helki komandiriň tutup görkezden ýerlerini mäkäm gapçady. Şo wagda bir hyrkyllyk hemde boýunyň çykan ýerine hötürdeşdirip, polisiýaň göwresi ýyran ýaly düýrüp ýazyldy. Soňra gözleriniň garasy maňlyna süýşen, ysgynty göwräni ýanyn jaýyň içine okladylar. Olar ýene de mototsiklete minmekçi bolanlaryny Kerim komandiri haýyş hökmüne ýalbardy. Komandir, men Avdoty Stepanowlarda pyşagymy galdyrtdyryn. Ol atamdan ýalňy ýadygarlyk. Arman oňurmansyň. Menem gynanýan. Tito koýda garaşdaňyz men eňeýin. Pyşakdan başga da näçe diýsen ýaragymyz bar. Abdulla onuň pikirini näge ýerdigini bildirdi. Komandir şurt kepledi. Ýa-da dolanmak bolmaz Kerim. Avdoty Stepanowny akyllayal. Olany gaty berk saklar. Men şoňanan ýan. Ýer günüme gijetmäň gideliň. Hanha günüm ýaşyp barýar. Olaryň bagytyna üstü sallatdan doly 2 tane ýük maşyny köpüre tarapy ulady. Guselnikow maşynlaryň ýerine düşdi. Sallatlar daşrakdan getirilýän bolarly. Üst başlary, kaskalary gum tiňenni. Olar maşynlaryň tigirlerinden göterilýän çal tozundan ýyda galman gaýtam tersine. Maşynyň edil guyrugy ýarylyp barýardy. Guselnikow öňdäki 2 maşynyň kabinalaryna kimiň barlygynyň bir habardy. Maşynlar köpüre golylaşdy. Öňdäki maşynyň kabinasyndaky ofitser şlagbaumy götermek üçin şoföre signaly bas diýip işaret etdi. Bir tapar berilen signaly şlagbaumy ýanyna duran soldat üns bermedi. Soňra ofitser şepeli bilen öýde signaly basyp, boýunyny kabinadan çykardy da özüne de tereden sallata bir zat diýip jawjyndy. Elini maşynyň üstüne salgap goýberdi. Belki fronta gyssanýan öz soldatlaryny eglemäýindir. Belki de kabinadaky ofiseriň haýbatly sözler täsir edendir. Soldat şlagbaumy göterdi. Motosikletdekilerim şolary degişli ýaly hiç dada üns bermän edil maşynyň ýerki tigiriniň goýundan sürüp geçdiler. Birinji şlagbaumy açylandyň. Oňa ýerip köprüýüniň aňyrsyny akramaşdylar. Gönü ýola düşen maşynlar tigirini güýçlendirdi. Şturmanyň kartasy boýunça ýöňdäki raýon merkezine şenni 12 kilometr garypdy. O ýerde hökman barly bolar diýip Guselnikow için gepletdi. Bagtymyzyň her tapar çuýup durmagy mümkin näl. Muňa da şükür. Şunça tozun ýugdanymyz besdir diýip Guselnikowyň öýde geplep motosikletin gazyny köpertdi. Maşynyň iň ýygyna oturunlary ýylgyryp ellerini bulaýlaşdylar. Başy işler bolmanyň motosikletin maşyndan oljak bolşuna keýp edýän bolmaklary mümkin. Olaryň biri los diýip gygyrdy. Guselnikow sessiz bir ýerine galdyryp, goşlaşýan, talamlaşýan ähňde çalaja ýylgyrdy. Olar hem gygyrşyp, haýlaşyp goşlaşdylar. Motosikletçiler maşynlardan odup epesli aranaşdylar. Inna ýyzakary oýun görkezmelip, Guselnikow bir gapdala gyşaryp ýollaşdyryna ýülendi. Nädip? Kerim sorady. Granat awtomat pulemyot bilen. Abdulla ýene-de nägile boldy. Öz başymyza öýdümiz gowan satyn alýas. Ýok Abdulla, tigara garanky düşýär. Olar akşam tokoýa girmeýärler. Nemisleri garankyda tokoýa girdiýeninden ýatyp ölýäniň müň paý goýdur. Ertirdaňa şennem epesli arana çarys. Abdulla ýene bir delil getirdi. Olar 2 maşyny saldat. Biz bolsak 3'şi.
gürrüň utarda urunur. Biziň granatlarymyz duýdanysy gelýän freestleri aljaradar. Olam biziň peýdamydy. Ok däýerlenmedi biraz egteliň. Ýöne motorda ýelejirep ýürmäliň diýip Guselnikov oňaly ýer gözläp ýoluň iki töwerini teredişdirdi. Birdenke ýol egrilip oý eňgidetdi. Iki gyragam beýik raýşdy. Guselnikov derrew motosikletini togtatdy. Şundan gowy ýeri kakamydan saýlap bermez. Raýşdy mesken tutarýan. Aňryny tokoýluk. Olar oýa girrem gölün üstlerinden jögünük ýagan ýaly ders. Olaryň her bir ýerrekde arkaýyn ýerleşdiler. Ilki granatlary maşinlaryň üstüne oklamaly. Soňra Guselnikov bilen Abdulla awtomatdan, Kerim Molla pulemyotdan odaşma birleşdiler. Günüň iň soňky tiýeleri tokoýun ýöskün agaçlaryň depeden ýagtyldy. Aşaklary ýem garanqyrap uğrapdy. Maşinlaryň bir tadyrgyn haňdaşyp çykýan gürülli teşdil uğrady. Olaryň üstündäki soldatlaryň käsi erkilip ymyzganyp oturdy. Maşynyň loňkullusy olaryň bedeniniň owmuzyny ýetirip, şo bir gaýtalanyp duran motoryň sesinden kamaty ýeren guloklary halit ýögrenşipdi. O ýolu ukuly boyunlaryň saldaşyp oturunurmady. Maşinlaryň öňdäki ögründen görünip oý eňi gurady. Soňra ikinjisi, olaň ikide de oýa giren pilleti. Öňdäki maşynyň üstüne düşen 3 granat iş bitirdi. Maşin keterini durup güýläp ýanmaga başlady. Oňa şeň ikinji maşynyň akbalam şeýle boldy. Soldatlaryň gürrek toplumyny granatlar ýerliden azandylar. Soňra ýokardan sowurlayan awtomatlaryň, pulemyotyň şagwaty näme-nämeden düşünüp ýetişmän, bortdan ýödüni oklayan freestleri gypyrtmaga durdy. Dyýır pytyraklyk, başbaşlaklyk başlandy. Her kim janyny gutaryp armany ýokdy. Oýun şinne Arynyň öýjügine şöp türtürüne döndü. Partizanen, Rus diýen sesler goýak galmagalyň ahwagyň, söýgünişleriň arasyndan eşdilýärdi. Olar okun haýyr tarapdan ýagýanlygyny bilmän şem gelen ýerlerine atýardy. Alkem ýödün dürsep, ýödürine atylýan tarapy anyklarlar ýaly. Maşinlara gabat bolup aňry müňedekleşip gatýardy. Emma olaryň ýygynyň awtomatyň güllesi basym ýetip ýer bagyrtlaýanlar gaýdyp gozulmaýardy. İkinci çağa garaşlamadyk yerden başlaryna ýenen bir berabeterden sypan ýetdik nemis soldaty. Garşydaky tokoýda ordan ýödüne atyp, awtomat sesler gulagyna ýetýänçe, agaçlara ýerişen eşiklerini sallam saza gedişip, diller sallanýança gaçdylar. Guselnikowyň eginden ok degdi. Inni gyssanmaly. Birdenkä ýoldan ýene de maşyny sallat gelýär ihtimally. Olar garanky, sümme tokoýyň işi bilen günnägorlugyna baka daňsal berýänçe ýörediler. Halis ıskın mezalyny açdylar. Bularyň hem nemislerden saparyp alan formulary aşyklyň eti ýaly sallanyşyp durdy. Kepen dodoklary ýarylyp, uran bogodlary tüýdüge dönüpdi. Agzlaryna tüf diýmäge nemi ýokdy. Asman kim-kimden agyrýady. Alaýda günnägor bölegi, zemin bilen beýik bir ýolaryň depedine şenne aralyga gaplan ýeňiljek şardymanyň aňyrsyndan has Peter agyryp başlady. Nemisler tümlükden gorksalar, büyüşler ýagtylykdan howatyr edýärdi. Guselnikov günnüz bir bu ýerde diýen zalyp, agşam üçünden iň soňky sapar bagyt synap görmegi ýürüni dupdy. Enne frontyň sergede on çokul daş bolmaly däldi. Ýanrak daň saat berenine udoklardan bir ýerlerden topun gümmürde şala jeşdiripdi. Üçler bitedi dünýäde iň bar ýakymly mukam ýaly. Durup dinläpdiler. Sebäbi o sesin çykýan ýerine öz adamlary bardy. Top atýanlarym öýlerini gördi. Tokoýun gyragyna çykdylar. Aňarda açyk meýdany. Hol gara görnümdi. Tokoýdan 2 kilometr uzakda ada ýaly bolup topuk agaçlyk görünýär. Belkem günnüri şo ýerde geçirip bolar. Açyk meýdanyňky bir topuk agaçlygy barlamak kimin kelletine geler. Şo taýdan 4 töwerüň açyk meýdanyny hemme ýer ýeliň aýatyny ýaly görünjek. Ýa-da ýa-da tokoýun içine çekilmelimi? Ýok, gowy öňe gitmeli. Bir edim. Her bir öňe ädilen edim öýdümden köre golyşdurýar. Olar şo topuk agaçly adajykda dinjelmegi ýüreklerine dugip, çardymanyň içi bilen öňülgadylar. Ýolun şala yranyşyp ýa-da ýetirler barýarlar. Ýok, olar baran oklar. Olar goýun ýar sürüp barýarlar. Goýuny da beýle turan oklar. Sebäbi çopanlar olaň ýyda galýanlaryny urun oklar agyry. Bular ýyda galýanlarynyň ýeňsizini awtomatyň gununa göre doňdurýardylar.
İslehe depbiýärler, islehe de it atan ýalatyp goýberýärler. Günürtanyň ıssasy inni bulan ikinji ýagasy boldy. Wagt şu wagt Abdullanyň gözläp tapan ýerlerindäki köljagaz bolsady. Yatyp suwa eňini basyp, "Täger gawa ganýan saň işledin. Garan soňam ýene işden. Garnyň ýerlerini bolan paraşut ýaly gabar ýança işden. Ýarly ýança işden." Komandir Nikolay Guselnikowyň, Şturman Abdullah Sabirowyň ýany bilen atajy radist Kerim Atabegow hem ýaraly aýagynyň yzatyny dordan döz gelip ýörep barýar. Ýok, ol öň atajy radistdi. Inni orada harby ýetir Kerim Atabegow. Onuň göwresini diňe iki aýag alyp barýar. Bütün oý pikir gyýdy. Töwerek daşynyň dumany sogulyp hemme ýer eliniň aýasy ýaly görünüp duran sasna alajykdy. Bir şeýle boldy. Her iki sagatdan olaryň biri garawçylyk çekdi. Galan ikide yatyp diýinjin aldy. Ilki bilen Kerim garawullurdy. Nikolaýdyr Abdullah şalkada çykan nemes formularyny şiýigli otuň üstüne düşäp, kellelerini ýere goýan badyna uka etdiler. Gün tokoýdaky baýarlaryň aňyrsynyň göterilip, asmana sarry wany boldy. Şu gün toraňly obasynyň bizim göýümiziň üstünden nur saçýandyr diýen pikir Kerimiň kelletine geldi. Ertekilerdäki ýaly, atam Akgül, häzir şu güne tire diýelemki. Olar şu wagt näme işleýärki? Atebe galy ýadyna düşenni. Ol galrym çygyny ýatlady. Ýöňüni müýünli saýdy. Uruş gutoran badyna ilki bilen Avdotya Stepanovnalardan pıçagmalaryny ýürüni düwdi. Akgülüň kakasy sagy, dogurlaryň güýz gyrkymna başlandyr. Akgül belkin pagty ýandyr. Uralyň aýagyny ýatdyk. Kutuldymuka? Begenç nirde höwüşýäk? Nazar. Kerimiň ýüregi bir zatdan bökün ýaly toýup gitdi. Ululýamka. Onuň diýdaryny görmek mesele edermiki? Ol martda doguldy. Ýadarym okutýar. Aradan 7 aý geçipdir. 7 aýlyk şaga näme ýyl bolýaka? Ýürep bilýärmiki? Bir kagaz geplep bilýärmiki? Hiç ýadyma düşenok. Ýörüme höde emedikler bilýändir. Basymrak uruş burgu tortady. Ondan ilki kimiň öýlerine mihman bolmak hakynda Nikolay Abdullah bilen eden jedelmezde biýjämiz gaýda 3 bolup oga barsak. Näme ýyl begenirdiler. Füýje ardulardan soň ol pallady. Elindäki Nikolaýyň birin sagadyny seretdi. Iki sagat eýem geçäýipdir. Ol ýuwaşdyk görün ýatanlaryň ýanyna bardy. Dödüp uykudan oýar ýalylar. İkidem şeýle bir füýje uykuda ýatyrdy. Dünýäni duýman ýatyrlar. Onuň ýadyna Atabegiň ýatana ýylanam degmändir diýip öwreden nakal düşdi. Emma näme hilim bolu komandir. Onuň buýrugyny hukman ýerine ýetirmeli. Ol her iki sagatdan birek oýatmaly diýip buýruk berdi. Kerim komandiriň diýdine salazy dürtüp ol laňa dikelip. Şo wagtda özüniň garawçylyk çekmeli geleginiň gelini ýadyna düşen wuruşmeli. Bolýa häzir diýen maňyda başyna atdy da agrap giden şiginiň ýarasyny fagerlen tutup gaşlaryny sıtdy. Ora Abdullah'ın ukudan ötman ornunu çalıştılar. Ağır leşlerini dartıp gelen uku ilki Kerim'in gabaklaryny aslaşdy. Tapşan kirpiklerini bir-birinin atağıdı bilenem çekip ayrı ýaly. 12 süňüňiz harkırap, dabanyň aşağı laplap ýan göwri, meýmirep garanky dumanyň lezzetli boşlugyna tarap ýürüp barýan ýaly. Arang-darang ýörep barýan ýesirleri allygyna gyssaýadylar. Olaryň derden ýaňa şorlap agyryp giden eşiklerine ellerini degirmäk keçdi çekmeýän nemisler, awtomatlaryň gunnawy bilen haýalrak ýöreýänleri iteklep goýberýärdiler. Ýadyna düşen, agyna gelen söýgünçler söýgýärler, haýbat atýarlar. Olaryň arasyna kyrçyn diýişläp barýan Guselnikow ýüzüni ýerden galdyrny. Belkem ýesirlik diýen zat ýöneköý soldatlara garanyňda komandirler has agyr diýendir. Düýäniň ulusu köpürde taýak ýermiş diýip türkmenler ýöne ýere aýdan näler. Abdullah Sabirow, Kerim Atabegowyň ykbaly komandir Nikolay Guselnikowa tapşyrylyp dahyrin. Bu bolsa ne olary ne nomerli samolyotuny ne de ýödüni gorap bildi. Samolyotu kül bolup asmanyna sowruldy. Ekipajy da tutuşlugyna ýetirlige düşüp, innem ýüzlerini sallaşyp barýar. Mundan agyr günä bolarmy? Etem o kim günäkar? Nikolay Guselnikow öz gedegine garawçylyga başlady. Ukudan madal asylmak üçin şigini ýaraly ýerini ýugoşrak gozgap, fagerini, göwresini, aýaklaryny batly hereketlendirdi.
Adazığın gıratyna golüleşip, gyrymta gaçlaryň düýbünde oturup öýleriniň gelin uğruna teretdi. Tokoy bilen aralıklarına açık meydanyny iňlermek ýokdy. Ýöne tokoyun gıratyna serket şekerini ýaly bolup geçýän ýolun biri yekat goşuny arabadan türüp barýardy. Başga gymyldaýan janylar ýok. Komandir iki büküdüp enşeme adam ýyda ýöredi. Asmanyň bir gürülli eşdirini ýaly boldy. Durup diňsaldy. Biziň bombaly özülemizden hemem ýaklarymyzyň sesi. Belkem biziň polkumyzdyndyr. Bagyt düşgün ýigitler biziňke häp aşmady. Dälemi ters geldi. Biziň oranda da uçun. Göýberiň bombany friisten depedinden. Nerip bolsa, ertir şu wagtlar bizem siziň hatarynda goşular. Öňümizde diňe bir gize bar. Şu gize her hili ýol bilenem bolsa frontyň ara çägini geçer. Polkownik Bragen gözlä tapmaly bolar. Belkem polkownik bizden tamasyny dönür. O dalyp ýarlyny samolyotda helak bolandylar diýip guman edýändir. Ýok, bizden tek diýeri ýurlaş polkownik. Biz söwüji dowam edýäs. Ýöne asmany däli ýerde, zeminde. Ondan Nikolaýyň gödüňüne Roziýanyň ýylgyrýan keşi görünýär. Uruş gutolar, baragatlyk döwür gelir. Nikolaý ilkinji nowatda Roziýanyň ýanyna barar. Oňa söz beripdi. Olam Nikolaýa garaşarny ipdi. Füýüji hyýarlara gark bolan komandir Kerimiň ýanyna uka gitdi. Abdullah Sabirow komandira öz ýyljak gorny berip garawsulk çekmeli ýerine bardy. Günüň orta bolapdy. Akşamky düşen şigirek ot çöpleriň barlygyndan bir eýem göterilen tokoyun asty demi adam basmarlaýady. Göwreň agraslandyryp ukyň getirýärdi. Birden kaşygyrdy peýda boldy. Zäret ýarlyny Abdullah iki adam ýyda böküp, şygyrdy gelin tarapy awtomatyny tutdy. Tasdan gaýgyryp goýberipdi. Emma onuň gözleri sasnanyň gap bir ýerini gujoklap duran bir kazykdan başga da görmedi. Ol şartlyk bilen ýokardyrmaşyp, ýumok ýar togulyp gitdi. Abdullah'nın şuulap, gıdıp giden ýüregi tikeneklen onky tüňü. Henidem öňkü kaddyna gelmän durdy. Bir wada uku diýen zat zat uçdy. Ol komandiriň tokoýa tarap sereden ýerine baryp gördü. Tokoy garalyp göründü. Başga hiç zat. Belkem häzir onuň içine gyzyl döwürjik edip bulary gözleýändirler. Ol iki maşynyň ok degmän tapan fristler owa baryp aýdandyrlar ahyry. Ýa-da olar biri partizan öýtdimika. Eger şeýle bolsa ne ýaşy? Bardy geldi biziň diňe 3 ýerden ok atanmady, madar anyklan bolsalar näme? Onda partizanlaryň 3 bolmajagyny, köprek boljagyny bilerler. Haýdan hay uğrumyza çykarlar. Eger şeýle bolsa, aýymyzdan ýetmäge bir ýem wagt boldy. Ýok, olar bizi partizanlar döýdündir. Abdullah şeýle netije gelip rahatlandy. Gün gazdygyça onuň süňňe agyrylýady. Bir gije günlüğüň argyndygy. Asy tokoyun içine göwreň söküp barýady. Allah şaýy atylýan gant ýaly pagyş barýarýady. Ol bir sasna arkadan berip oturdy. Tokoýdyň sally. Hem merdimdarsyk, imsalalyk. Yer ýüzü uruşy, atşygy togtadyp bir demen din salýan ýaly. Hamana diýersiň janyny jemenine hereketini togtadyp bir zada din salýany meňdeşdi. Bir ýalançy iýme salalyk Abdullah Sabirowy Allah toruna salyp uku dünýäsiň alyp gitdi. Aýdan dödüp bolmajak ýalňyşlyk şu minutdan başlanypdy. Haýyp Garawul Sabirowa janlarynyň komandir Usyernikow bilen Atyzy Radis Atabegow gaflat ukusyny ýatyrka Fristlen penjetine arman düşmeli boldy. Abdullah Sabirow madal ukagdan soň bular ýerlap tokoýdan çykan nemislerin soldatlary gönüslerine geldi. Ilki bilen bularyň ýaraglaryny aldylar. Soňra da şem gelen ýerlerine depip 6 soldatyň 6 san awtomatynyň nili yatanlaň ýazmagyna giderli. Bular tokoýun gıratyna ýolun sürüp barlayan ýetirleriň arasyna goşdular. Günertanyň gün matýança gün matarlygyna tarap ýörüldi. Ýarym günläp Usyernikow bilen Atabegow garol surunyna uklan Sabirowa ýagyşdan ýamandan kelamaga zat diýmediler. Oň öýdi ýolda ýaryldy. Bir zat diýen ahyry. Föwüň, urun, ýöllüriň näme deýin birden uklapdyryn. Ora kelamaga jogap bermediler. Hatta göwün üçin Abdullah'ın ýüzüne de heretmediler. Feýa da şuru adam rekeniňiz diýip Abdullah öňürdedi. Ýene de hiç şaýdan hida çykmady. Gün batmaka kiçirek şäherin gıratyna daşana tikenekli tim şekilin meýdança ýetirle getirip dykdylar. Meýdançanyň 4 burçundaky projektorly wyşkada 50 awtomatly garawullar durdy. Ýene de mehriban öýmede geldik diýip kimdir bir gepledi. Oňa hiç kim jogap gaýtarmady.
Dikenli tiýimiň içinde jay pay hiç zat ýokdy. Diňe 5-6 sany kranmady. Ýetirler suwsan dowurlar ýaly krana tarap topulurlar. Daýaglar ejirler bir gapdala pylyp goýberýärdi. Yaralylar bir hümörlenişige barmagy milt etmän durdular. Bu basabaslyk Smirna diýip çykan haýwatly buýruga sen dowam etdi. Ýetirler bir wada aňk-tank boldular. Olar harbi adamlar bolan soň düzgün tertibiň nämedigini gatgowy düşünýärdiler. Ýöne häzir olar pagonsuz, käsi ayak galan, käsi gimnastiyorkasy bolan soň kimiň näme hili şiýeniniň bardygyny, kimiň uly, kimiň kiçidigi belli däldi. Ýöne näme-de bolsa olar öýdün töwesizi sallat gadaplardy. Şonuň üçin bolsa gerek. Buyruk berilen tarapa üşörlenip seretdiler. Ol şo uzun boýly berdaşly gitdi. Sen näme ýem haýwany urluňyzmy? Ilki bilen suwy yaralylar işden. Galanlaryňyz 2-den hatara durun. Tez bolun. Ýetirler ony boýdan başa ýynap, ýuwaşlyk bilen hatara durmagy başladylar. Onuň gimnastiyorkasy, balagy ýyrtyk bolsa-da komanda bermäge öwren bolarly. Indi bir buýrugyň bedestene diýen teslimyşlyk boldy. Siz meňe sözler aýdan. Bar, hawa menmişimde. Näme diýip, sary seýrekli işle spar ýetdirlenni. Ataň ady şeýiniň haýsy bölümden. Sen näme diýsene? Ol iç ýakka çylgyrdy. Bar arabaňy daşrakda tigirlesene. O şeýle diýip, ýol duruna gidibermekçi boldy. Emma komanda beren ýigit onuň eginden ýapyşdy. Äli ýetirler ol ikidiniň seni menesi näme gutorurka diýen ýaly olar seredip durdy. Men ýene bir gezek soýan familiýaňy şeýiniň bölümini aýtdy. Spar ýigit egini tilkip, oň gelini typsak boldy. Emma onuň penjesinden boşar ýaly. Ondan spar ýigidin ony urmaga çemeleşip elini götürnem şo döwrün berdaşly ýigit. Oň eňine ýelmäp goýberdi. Spar düýbe gylys bile ketilen ýaly ýere ýadyldy. Berdaşly ýigit demir penjesi bilen oň ýakadan ebişdiläp tutup ýokary gallardy. Yaramyň ýokdugyna şükür et. Edil it atan ýaly. Durun yerinde atardım, deýýüz. Kana aýt kimdigini? Ryadovoy Sitnikov, 123-nji polk, 69-njy diviziýa artillerist. Men kapitan Drazdov, kombat. Ýoldaşlar, eger araňyzda menden şiýiniňiz ulýaňyz bar bolsa, ýol başçylyk ediň. Hiç kimden tez çykmady. Ýokmy? Onda men buýruguma gulak asyň. Biz häzir ýetirlikde. Emma biz Sowet eskeri. Şonlugymyzda da galýas. Biz fristlerin yerine her ýemez her hil ýagdaýda düşdük. Bir ýemez ýaraly, huşda ýatyrkak, bir ýemez ukudokak, ýene bir ýemez kontuzýa alyp. Men pikirimçe, biziň aramyzda iki elini götürüp nemisleri meýletin ýetir düşenmez ýokdur guman edýän. Şoň üçinem, nirde bolsakda, Sowet eskerleriniň ağır namasyna şiket ýetirmän belen tutulýan. Hiç kaçan umytdan düşmäň. Biz ýene-de mehriban topragymyzda öz eril polkdaş dostlarymyzyň ýanyna gaýdyp bararys. Biz bir fristleri öňküden beter ýenjer. Kerimiň damagy doldy. Baryp kapitan Drazdov guzoklap aglasy geldi. Emma utandy. Onuň kalbyny ähli diňläp duranlaryň ýüreginde ýene-de azatlyga çykmagyň uçkunlary ýelpildi. Çöken gögünler bir gezi ýokary galdy. Her kim suwdan mäkem ganun soň açyk meýdana gyşardy. Kapitan Drazdov İksany wraç tapyp yaralan yaratyndandy. Soňra üýşi oturanlaryň ýanyna gelip ýeke-ýekeden tanyşyp başlady. Gedek bu seni kyftaga etdi. Ol ýollarynyň başdan geçen wakalaryny gysyk görüň berdi. Ene başdan geçen wakalar ha şeýle Sergey Vasilyewiç diýdi. Ol Abdullah Sabirowyň günäkärligini başyny aşağı salyp oturşundan hemde bu seni köň beriň görüňlerini eýe maňypdy. Kapitan Drazdov gaty pähimli, giň göwrümli uğraşamary. Ýöne ýere akyl ýaşda bolmaz, başda bolar diýmenler. Kapitan ýere terede oturuşyny edip başyny ýakady. Ýani ýok gitdiler. Borjak işe şäher ýok diýipdirler. Ýoldaş Guselnikov, Atabegow. Ennisi müň ökündeňi dem Ýoldaş Sabirowyň ýalňyşyny ýyna gaýtaryp bilmersiňiz. Goý onuň özü bu günäsini ýuwsun. Bardy geldi, ýylymda barsagam. Ähli günä men üstüme atyljak eken. Ol Nikolay bilen Kerimiň özünden öler ýaly öýkülenligini, ýaňy ýolly, bir adam gepleşmän ýüzüni deretmän gelenlerden aňypdy. Ýoldaş kapitan, Guselnikov ýere bakyp bir da soramakçy boldy. Soňra göni kapitanyň görüşleri deretdi. Gelin ne birek yürekden zat ýaşyryp oturmalyň. Dogry ýyňdaýdyň. Siz meň ornumy bolan bolsaňyz, her tokoýda kuwakady özüňiz atarmydyňyz? Mene ýem u hakda pikir etdim, starş leytenant. Atmadım.
Goý biziň ölümüden faşistler ýok bolsun. Olaň birini kemeldi bilsek bir bähwit. Ýokary komandusçyň buýrugyny näçek? Men pikirimçe, her bir buýrugy yerli ýagdaýa, başdan geçirýän purtodyňdaky waka seredip ýerine ýetirmelim diýen. Şturman burnuna salyp ýöňürdedi. Gaýdyp baramyzdan soň näme üçin buýrugy ýerine ýetirmändigimi sorarlar. Ilki bile gaýdyp barmaň alagyny görmeli. Goýandan sonra bersinler. Ýoldan sorarlar. Gelipsiňiz diýip arkamda kakaslary ýok. Jogap berýär. Onuň üçin ruhdan düşmäň. Bir zady bek belläň. Wagt diýen zat hiç hasan ruhdan düşýänler. O mudamy öňe ýörep duranlar. Diňe käbir adamlar ruhdan düşüp öňe ýöremesini togtadýar. Gün öňküleri ýaly tokoyun aňartyndak alelwan şapakly howurt gözüne girip gidibermedi. Ol bugün garamtyl bulutlar ýüzüne nikah örtünni. Günmatar tarapynyň asmany gaharjyň adamyň keşbine girdi. Asalymdan sowuzak salkyn ýeli usup, çöpdir salamlaryň, kagazdyr eskileriň bölük büçüklerini ýerden götürüp bir ýerlere usurup ekdi. Bu zagaz ýel Harasadyň öň ýanynyň gelen boşluk üsteken. Ýüzi gözüň açyp bolmaýan hakyky harasat tot-todanyny öňüne salyp ýygyanyň geldi. Ýetirler bir-birlerine gasmajyraşyp, goýa nirä çeklerini bilmän kirlilerini gapdalyna akyryň ýykyşyna penalap duran garawmyň jümmüşünäk tupanyna bölünen dogurlary meňzeýärdi. Harasat ýarym sagatlap ýeriň ýüzündäki tozanlary ýalmagy sygyr ýaly ýalmap sygyryp süpürüşdirdi. Onuň ýüzünden her gaýdy barmak ýaly sowuk damjalar patlaşyp ýagmaga durdy. Şagwa ýören ýagyş ýagdy sögüýjedi. Ýalady meýdanyna ýatan şylgy eşikli ýerleriň tenine şaplap degen damjalar sowuk gülleden pesseldi. Drazdov, Guselnikov, Sabirov, Atabegov hemde Sitnikov dagy maslahatlaşyp bu dogulukdan tapmak üçin şu giýjeden oňoýly günüň ýokdugyny makul tapdylar. Aýsaz ýyllasy giýjäni gözdürtme garankylygy. Üstüne de tikenni fiýemiň astynaky topragyň şawanyň derdini ýumşap läbige öwürülmegi, ýetirleriň gaçmak meýillerini aňsatlaşdyrjakdy. Her gaýtynyň kalbyna işleriniň oňuna boljakdygyna şüphe goýmaýardy. Olar bir-birine duýduruş berip, tikenni fiýeme tarap bagyrlar bilen tüýüşip başladylar. Ýagyşyň bolsa, şo goýup duruşdy. Tikenni fiýem bilen aralykdaky gadagan zona ýetmäge onuň kädim galanyna birdenke Uyuşkan sünnek pulemyot osaçı uğradı. Oňa şeň olaň öňündäki gadagan zona projektorlaryň şöküledi düşüp, 3 tane ýetirin palçyga bulaşyp süýnüp ýatanyny gördüler. Olaryň üstünden şagy bolup dökülýän güller ýetirleri ýere ýalypdy. Ýüzleri gara läbik bolsa-da, olaryň ýagyrynlaryny üznükse guýýan ýagyş ýuwup gidýärdi. Bizden öňürtülen bar ekenip kapitan Drazdov süýnüp ýatyşyna pyşyrdap ýepledi. Oňa şeň olan meşhan awtomatly soldat meydançanyň içine girip yatanyň üstüne uğrady. Yatın diýen testler awtomatlaryň tatırdasynyň arasyndan eşdilýärdi. Kerim ýangyny sowuk palçyga goýup sartman ýatyrdy. Onuň ýadyna garawmyň ýyljazyk şägesi düşdi. O ne ýylmylaýymdy. Ak süýt beren enäniň elleri ýaly ýakymlydy. Häzir bolsa, bu ýardamjary şo goýup dur. Kellen galdyrdygyň şagwa deregine gülle ýagjakdy. Güz mazal düşüpdi. Eni şünni teňem ýeriň güdünine göýüp ýady. Baglyň depedine ülpülleýän ýapragy gözüň düşükmany ýokdy. Agaçdan ballar ýalaňaçdan atdy. Häl şeýle iňillep sykylat ýady. Toraňlaryň üstünden uçýan gargalar ýer-ýer giýjaşam gaq boluşup, tenleriniň giýjitini gandyrmak üçin has ýokarda gaýmylaşýardy. Gargalaryň şeýdip oýunbaz gurmasy tizara howanyň bulaşýagynyň alamatydy. Edil şunu tasdiklayan ýaly bir kuş gün bäri asmanyň ýüzem tutukdy. Bulutlaşyp sowuk şemal üsýärdi. Ýakymsy ýerlen ýagyşyň şyýgly ýeti gelýärdi. Megerem günlüğün gysgalanynyň ýa-da günüň öňün tutan gara bulutlaryň derdinden giýjelen bolup bolmaka howa garaly urýardy. Edil şu wagdym ara garankyň düşüp barýanyny göwüne getiren akgül kätmen bilen goýus şöplerini sapyp ýörkä ilerki ýolun biriniň gykulap çykýan tezini eşitdi. Ol kätmeni söýünüp ýola bakanyna kellesindäki soppojuny eline bulaýlap eşegini sapyp gelýän oglanjygy gözi düşdi. Onuň aýratyn bir habar bilen gelýän hemme aýanny. Emma ne hil habar?
onu hiç kim öňünden bilmeýärdi. Ene de onuň şaňly sesi oğuz çöplerini sapýan gelinden ulaklaryny şaňladyp geçdi. Ey saldat gelley! Buşluk ey! Gelinden ýüregi bir wada togtana döndü. Ellerinin kätmenini gasyrdylar. Begen saldat gaýdyp gelley! Buşluk ey! Bir gelin öňe ýa-da hallan atyp ganar gaýdan ýaly kıldy. Emedekläp sordan ýerinden galdy. Başyndaky uzu gowy çöplerine ýylişen gyňazyny almak ýadyndan çykaryp, eşekli oğluncuğa waka ýykylyp sürüşip bolgady. Onuň begenizin gelini de huşdydy. Oğluncuň getiren habary aňlaryna mäkäm ýeten soň beýlek gelinlerim oňa tarap owlukdylar. Toraňly obasyny Kerim bilen bile ilkinji fronta gidenden biri de begen işdi. Ýene ol oba ilkinji oğlun gaýdyp geldi. Olaň öýleriniň içi mahalleden dostoludy. Oturlardan her kimin bir zady uruşa gidipdi. Kimin oğlu, kimin ineti, agasy, dogan garyndaşy. Emma begenç öz owadoşlarynyň planketi gördüm diýip aýdyp bilen okdy. Ene şondan soň owadoşlar uruşun gidýän ýeriniň öýrtüniň giňdigini azyk göňüne getirip urdular. Şunça aýla uruşubam bir tanyş bilişe gözüňe düşmedi. Onda uruş turýan ýeri şundan aşağı atsa bar o diýip bir ýaşuly başyny ýaýkady. Ýaşuly, keniden berden gaýdýaňyz. Biziň nemislerden uruşýan aralygymyz Toraňly bilen Aşgabat aralygyndan 10 eseden köp ahry. Begens goşorunyň ýok şepeliniň halpyllap ýatan ýeňini fagel bilen içine dolady. Aý şeýledirle. Nazarjyk Atebek aganyň öňünden turup Akgül tarap oňa ýapyşyp ýöredi. Atebek aga, soňlujogyňmy? Ady näme? Adyna Kerimiň ortosynyň adyny nakdyk, nazar goýduk. Tüwelimi. Kerim geldi begener. Akgül içki begenzini daşına çykaryp bilmän ýön ýylgyraýdy. Kimler bir ýaşuly nazaratly orsa bar o diýdi. Biziň bilen söýüşen Ukraina ýigidi bardy. Familiýasy Nazarenkady. Nazarekedi diýip gulaga gyrrak bir sorady. Ýok, Nazarenko. Ýene de bir ýaşuly basmasy döwründe şu Toraňlylar bolşewik geldi. Milletim özbek diýdi. Ene şoň adynyň hem nazardygy ýadymdy. Atebek agaň göz dil gorkusy bilen gürrüňi eýýäm, Akgülüň gulagyna ýeten nazaryň üstünden basymrak soğusy geldi. Ay, at diýen zat her ýerde bolup ýürýär. Yer ondan begen işten guruşdan gürübersene. Bu hasan oturjak, hey mışmışy ýokmy? Ya şeýdip dowam edip gidip oturjakmy? Näme şaý balnetde ýatdyň? Ay ýarym ýattym Atebek aga. Oşum näme gidip dur. Adamlaryň kalatynyň haçan doğrugyny bilmeýişi ýaly. Plan wagt oturjak diýen gürrüňe eşdenmek. Ýönüni bir zat belli. Faşistler öňkü ýaly gylaw alyp öňe müňzäbilenok. Kim-kimden bady goşýar. Bilinkiler bolsa, duru bara gözünü nürtüye. Mazaly gaýtugul bermegi ýörenýärler. Şeýde görsünler, ýogsam o zalimler ýerlerine şäher baryny alyp gelýärler. Soňky günler hatpetek ýok gölün öňräge Kerimim ýazýady. O samolyotlar uruşýar. Atebek aga, frontda hemme wagt hat ýazmak elimdegen ok. Kerim dagam giýje güni uçup ýörenler. Biziň samolyotlarymyz wagt gorýar. Şolaň baryn ýerin duşman aly basy bolýar. Görsene onu diýip oğul başyny öňe ýekady. Beýlek oturan aýallar da erkeklerdi. O bu dostlar hakdaky bir öwge gonman durmadylar. Nazarjyk bir ýem uklap galypdy. Daşardy eşek aňyrdy, towuklar gyrdy. Bir ýary giýjäň bolany aňladýady. Begenje ýadap geleniň diýen sypaýlyk bilen o bu dostlar turuşdylar. Ak süýt ýaly aýaýdyň giýjelik. Bütün töwerek dymyp 2-1-3-1 öýle-öýlerine hümürdeşip barýan goňşularyň edýän gürüňlerini diň salýan ýaly. Atebek aga bilen Akgül dymyşyp barýardy. Diňe ayak soşallary hem de Atebek agaň goltugyny süýzi uklap ýatan nazarjygyny marş eşdilýärdi. Olar giýjelikde köregeleriniň ýerinden ýetşek bolýan ýalydylar. Dymyşlygy Atebek aga boldy. Oğlum Akgül, egerde Kerimiň hat ýazmaýanyň sebäbini kimen ýerine ýazaýsak näderke? Atasy, her kim komandiri hat ýazyp durjak bolsa, oň başga da ýerligime de. Garaşalyň begen frontda käte hat ýazmaga elimdegen okdydy ahyry. Olaň kölegeleri özleriniň öňürtü gaplaryna gelip botogodan girini alýardy.
Akgül gaňryp ýygyny seretdi. Begenişlerde henizem ışık yanıp dur. Allah Akgül'ün yüreğindäki Kerim geler diýen umyt ışıgy ýaly. Dokuzluklaryň ekipasyny kapitan Drazdowy, Süper ýigit Sitnikov tagyny şemalyň öňüne düşen peşmek ýaly lagerden lagere kowurdular. Olarda mezal, ýüzlerine nur, gözlerine ışnak galmany. Alaytyda şturman Abdullah Sabirowyň haly teňdi. Akşam ara işten gaýdanna gözleriň öň garaňkyrap, aýaklarynyň nire ädilýänini bilen okdy. Ýöne iyi uğruna ıraňdaryň ýöräpdiňe ýykylmasam bolýa diýdi. Gelibem gaty tagtaň üstünde süýnüp ýatyşyna, gözlerini ýok orsunnak ikinji gatdaky ýatanyň iýigli ellerine seredip ýatýardy. Ol bir zadyň pikirini edip aňarsyna çykyp bilmeýärdi. Gusen Filen Kerim oňa gaýrat et Abdullah. Bugün dörem geçer gider diýip göwnük berýärdi. Emma ol hiç şiir jogap gaýtarman dymmak güröňýärdi. Sitnikowyň tapýany şo gürrüňleri gulawynyň ýeli ýanynyň geçen okdy. Şeýle günleriň birinde olar wagondan ýük düşürip durka haýsydyr bir nemis garaguly barmasy gadagan donudaky garyň üstüne ullugy aşyk ýaly 4 sany gaty daşy ýerden götürdi. Olaryň ikisi gömgök, ikisem symgydyl doňan kartoş ködi. Ol ikisiniň näme üçin gydyrlygy Usernikowyň badybat kellesine gelmedi. Emma barmaklaryny ýokon Grigoriýnyň ganyny göründen soň bu ýaly kartoş kany gysanna diňe penjesel eden bütün gowrady daş bolup döňdi. Daňdanyň ala garankysyna olary howlukmaç howla çykarmaga başladylar. Usernikow, Atabegow, Sabirowyň ýatan ýeriniň boşlugyny görüp bir-biriniň ýüzlerini seredişdiler. Nire gitdik diýip Kerim geňirgenni. Düşnükli legionu geçipdir. Uselnikov iki elinden demin aldy. İtenek şomonok golp derewdäniň ýygynyňky durun wagonlary dıkylan ýetirlen arasy bilen kapitan Drazdov Nikolay Kerim üçdi. Parawozdan ýerki ikinji wagona girdiler. Gapsy sürülip ýapyldy. Daşyndan urulýan golpyň zygyldysy şakyrda teşdildi. Wagonyň içi hasam garaňkyrady. Ýetirler uludan dem alyşyp oturmaga yer gözläp başladylar. Kerim kapitanyň elini eline alyp garnynyň ýanyna eltdi. Kapitanyň eli bir garaşdan gowrak demre degdi. Kerim, sen muny nädip? Bir barladyr ahyry. Ýolaş kapitan, töwekkelçilik etdim. Meniň atam serçeden gorkun darekmez diýdi. Olar men öňümden arkamdan uşaklygıma şenni, ayaklarymyň diňe öňüne barladylar. Bir demir bolsa, ballarymyň ýygyna daňylygy. Şeýdem geçdim. Seni durun yerinde atardılar diýip Guselni kıpışırdadı. Hiç bolmanyna, duydurmaly ekeniň. Duyduramda näme? Haninni muny ulanmagyň aladasy. Şeýledem ýoluş kapitan. Dogry diýen serjant. Kerimiň kapitanyň eline beren demiri polotdunny. Bir uzun ýensilen. Eger ony wagonyň polunyň aradan sokup galdyrsaň, tagtasynyň göterilmegi mümkin. Otlynyň tigiriniň şakyrdasyna, parawozyň kellesiniň gugullysyna garagullaryň esçek many ýokdy. Akşam ara otlu bir durulguda saklandy. Belkem kellesini çalışacaktırlar, belkem başka bir otla yol verecektirler. Uselnikov wagonyň demir gödenekli ýapyşgejigine golaý barp daşar teretdi. Eli çekişlik arryzy demir ýolçy oň deňine gelip olaryň wagonynyň tigirini kakıp aşagyna teretdi. Ol wagonyň polunyň bir tagdasynyň goparlygyny gördü-de ýyrak çekilip Uselnikowyň gönü göreşlerine teretdi. Soňra töwerek taşyna garanjaklap çömmelip oturdy-da. Yerdäki gumyň üstüne barmak bilen çarşak diýip ýazyp, ädi bilen ýene de ösürdü. Usernikow işaret bilen kellesini, ýüz gözüni ümläp, näme diýip ýazanyny düşünmänini aňdyrdy. Goja wagonyň ýygyna baş atyp üm bilen görkezdi. Şo wagt garagullaň bir ýerini tezi çykdy. Goja aňryp gitdi. O atly ýene de siltenip ýüregi ulady. "Näme gördüň?" diýip Kerim Nikolaydan sorady. Kapitanam sowal berdi. "Haýsy durulgy eken?" "Hiç tat görüp bilmedim. Ýöne bir goja demir ýolçy ümmüle bir zatlar diýdi. Gumyň ýüzüne de çarşak diýip ýazdy, şeýdem gitdi." Kapitanam Kerimim Nikolaýyň aýdan sözüne düşünmedi. Soňra kapitan beýleki ýerlere döndü. "Ýoldaşlar, çarşak näme?" Wagonyna gülüksedeşdirdi. "Seni kalhody bermeli. Şonda bilerdin çarşak nämedigini." "Aý çarşakda hereler işleýär. Çarşakda intelligentler katly edýär. Üstü murtwaly beşte eksiýeň bolarlar.
gülükü hikirdeşmeri yatışdy. Ümtümlük garaly düşdi. Adamzat nämeden yaradyllyka? Ödüre ölüme var ya. Yine de gülmäg milt edýärler diýip Gusennik için gepletdi. Dogonlar. Sarşagyň nämedini bilýäňizmi? O siziň o diýen sarşagyňyz däl. Wagonyň töründen bir ýetiriň goýunyň düýbünden eşdilýän ýaly gyryljyk sesi çykdy. Hemmeler şu tarafa tereleşip guloklaryny gerdiler. Gadyrdan bilýän bolsaň aýt diýip kapitan sorady. Gyryljyk sesli gartaşan adam üskürüp dowam etdi. Iň soňky wagonyň iň ýygyny iki relsiň aralygyna çarşak ýaly polat diýişli demirler berkidilen bolmaly. Ol polat diýişli demirler relsiň aşagyny düşelen şpallardan 10-15 santimetr ýokarda ýerleşýär. Eger kimde kimsiz ýaly wagonyň aşagyny deşip, ähli wagon geçýänse şpala bagyryny berip ýatsa, ýanky iň soňky wagonyň çarşak şo ýatandan hemmesini katly edip öňüne salyp ýakydýar. Ýa-ni demir ýolçy muny bilip size habar beripdir. Oňa taňyr ýalkasyny aýdyn. Uf. Kimdir biri syklyk salyp goýberdi. Başga bir gyryljyk kesilden sorady. Onu siz nirden bilýäňiz? Ya şo sarşagyň öňüne düşüp gördüňizmi? Bardy ýeli düşäýän bolsam, onu siziň bilen bular ýaly köşkde oturmazdym. Bu atlar maňa bir şansna apstan gerkä odoýun polisiýa ýögüni aýtdy. O bir tapar wagonyň gapysy ýapylan soň faşistlere şo sarşagy oturtmagy kömekleşenmişin. Hemmäniň ýüzi aşak sallandy. Bulap keşligiň alamaty bolsa-da, olaryň beýnetini nähili çykylgy tapmaly diýip oýlanýardy. Kerim Atebek aganyň azala şäheri ýok. Başga dadyň alazy bolýanlar diýen sözlerini ýatlady. Emma han alaç. Bir zat oýlap tapmaly dogunlar diýip, Drazdow ýarym pişirdi, ýarym tesildillendi. Biri Germaniýa gidip barýarlar. O taýdy ýeriň aslynda harby zawodly işlederler. Aňyr etsek, 15-20 günden asyndan gaçarys. Onsoň itatan ýalatarlar. Diýmek biz azala tarap barýas. Oňa da şäheri ýok diýip Kerim ýene de Atebek agaň sözlerini ýatlady. Guselnikow ellerini okuýardy. Kapitan Drazdow bir el bilen maňlaýyny penjelep durdy. Birden parawoz üstüýükli düýäniň beýige çykanyny hakalap, hassylla işaret edip badyny goşutdy. Kerimiň ýadyna kellesini, aýagyny zordan götürüp haýal ýörýän düýe düşdi. Ol garawymyň birinçi şägesine çykanyna şeýle diýdi. Takir ýerdäki ýaly aýaklary şalt-şalt götürüp basmaýar. Ýene şonu birinçi şägäniň üstüne çykyp barýan düýäniň aşagyndan geçip bolýar ahyry. Näme üçin bilende çykýan wagonyň haýal tigirlenýän tigirleriň arasyndan gapdaly ýödüňiň bolmady. Men kelläme bir pikir geldi diýip, Kerim Gusennik bilen Drazdowyň ýüzüne bakdy. Hanaý serjant, nähili pikir? Kerim kellesine gelen zatlary aýdyp berdi. Ýygynyň öz wagonlarynyň zordan ırgylap barşyny görkezdi. Drazdow, Gusennik we Badabat Kerim guzoklap oşudylar. Soňra Kerimiň oýlap tapan pikirini wagonyň akyryň hemmesine aýtdylar. Ýoldaşlar, ýerdemini ölenmizden şu ýerde bagtymyz sinaliň diýip Drazdow ýetirdi üzerine. Eger berentlik kutoryan çykyp ýetişmesek näme? Galynymyzy şu ýerde atarlar diýip bir sorady. Näme? Bir berentlik barmy? Çykyp ýetişmedikler innekide çykar. Hemmämiz ýoluň sag tarapynda toky edinmeli. Tä ilkinji çykan tapýançak. İlkinji duşuk germi, birinji çykan ýollaş tapan ýerimizde oturar. Galan toňgurlaşar. Hani kim birinji? Men. Anha özümem deşiň agdynda birinji durun. Men. İlkinji çykmagy höwede köpeldi. Kapitan Drazdow deşiň agdynda birinji durun diýen matros öýlendi. Bolýa Maryak. Onu sen nowatyň almaly. Sen birinji, Gusennik sen ikinji. Bu pikir oýlap tapan Atebek sen üçünji. Ölüm iň ýydan çykýan. An matros başly. Ýöne gatyýaga bol. Fulgan ýal şalt hereket et. Özüniň ýöňdäki tigiriň ýydyna özüň okla. Ýydyndan ýene de başga tigiriň gelýän ýatdan çykarma. Ýokaryňda da wagonyň oku bar. Iň ýyky wagonda da çarşak, işin şoguly bolsun. Garanky deşikden sowuk gel geldi. Matros şo sowuk şemali üsýän deşike girip başlady. Ýene de diňe kelleti galdy. Ol bir zatlardan ýapyşyp aşak gitdi. Hemmeler aýylgan skykyryga garaşyp diň saldylar. Emma hiç ýelti çykmady. Belkem ýyzaky wagonyň diňini çyksa çykyp ýörenler. Guselnikow Kerim guzoklap uşady. Tokoyda duşu senni.
Bimen iň soňky esjek sözlerim bolarmyka? Ýa-da ýene duşşarmyka diýen pikiri Kerim göwüne getirdi. Usyernakowyň gözleri iň soňky sapar Kerime dikildi. Ine de gaýyp boldy. Kerim ýapyrlyp deşige gulagyny tutdy. Wa onuň şak-şakyndan başga da eşitmedi. Soňra öýdi ilki sag aýagyny, soňra şepini deşige ýerdirip, göwresini aşağı goýup başlady. Eýem aýaklaryny, soňra ýarpy göwresinden aşagyny soğuk şemal ýalap geçmäge başlady. Yerler şakka doňupdy. Kalhoşularyň arkasyna ýel salýan günler geldi. Sebäbini kalhoşyň öňküleri ýal gyssagyl meýdan işleri ýokdy. Ýöne ölün Atebe gaga bilen Akgülüň gününe meňki bolsun diýip höwet etjek ýokdy. Olaň hallary harapdy. Öňräkki komanda bilen gelen hatda Kerim Atebegow direksiz gitdi diýen azy habar Atebe gagaň beýlini büküpdi. Akgül bolsa ank edipdi. Begen iştir beýlek obadoşlary goza bilen gelini şunça köşeşdirjek bolsalar da haýry bolmany. Olar bir-biriniň göwünlerini indi näme bilen awlajaklaryny bilmeýän, iki günlerden demlerini alyp her bir zady güýmelen bolýardy. Atebe gagaň bugünler işip işedi çölle awaglamakdy. Giň sahrada ýeke getse, azajygam bolsa gamly göwünne aram tapýardy. Belkem bir lagşan göwüni ağlamakdyr diýip ol käte-käte öz-özüne sowal berip iýgenýärdi. Onu da umgar giden gumluk zahirlik döwrüni ýatlamagy ýardym edýärdi. Garkylyk ýa-da basylyny bir gowa şägelen her depetini, her bir oýunyny, takyryny, kakynyny Atebe awşynyň garry beýnisine baky möhür salan ýatlamalar bardy. Ol akşam aralar öýlerine dolanyp gelýärdi. Gapana düşen tilkilen derlerini döwlet tapşyrýardy. Towşanlaryny geline getirip berýärdi. Häzirem Atebe gaga aýbagdoşuny gurup nazarjygy öňüne alyp oturşuny ortadaky oda atarlan üç ayak tağanyň üstünde gara gadanyny gapanlaryny gaýnadýardy. Şeýsen mazaly gaýnan gapanlardan demirin ýysa aýrylyp, ony tilik şagaldyr aňsat duýmaýardy. Gapanlaryň lykyrdaپ gaýnayan gadanyň şakyrdysyny goza ýözüniň oturup turunak süňkleriň sesine meňdedýärdi. Hawa Büyüklüğüm inni yürüğü guğranır. Yönün oklusun tilki şağalama iskamaz. Allah gapanlar yal şakırdaşya deyip için iplediýärdi. Nazarjyk gorjan bir oňa bir muňa elini tutdy. Gozanyň pikirleri bölünýär. Gelini Akgül içki zaýdy. Goza onuň näme işe diýäni bilmese de görüp oturýardy. Ol elbetde enşeme giýje günni diläp şermetmän ukudan galyp dokuyan halyna Kerimiň suratyny seredýändir. Goza onuň şeýledigini görmese de oturun ýerini bilýär. Şoň şüýnem gelinine päskel beret yerin ok. Goý gözler doýýança ýene gany seretsin. Hiç bolmasa suratyna bir seretsin. Eýder gara goza şowlugyny güýmer. O şeýdip nazarjygyň kakady Kerimem. On kakady batyrym uzagyna alyp oturupdy. Güýmäpdi, oýnapdy. Hey dünýe diýip bolýan geplerdi. Men saňa näler ýalbardym. Gözüm görüp durka bağlalanma degme. En gowy men özümi alladýyn. Hemma sen namartlayan pelek, namartlayan. Akgül içki zaýdan çykyp gaýnatynyň ýanyna gelip oturdy. Ol bir zat aýtmak şiýaly başyny galdyranyny oğlunyň barmajyklary bilen gojanyň ak sakkalyny oýnap, zykyrdaپ gülýäni gördü. Goja da şowlugynyň tortujak el jagallaryny sakkalyna süýkep, oň gyzygyny tutturýardy. Akgül o ikisiniň oýunynyň arasyny bozasy gelmän ýene de ýere bak oturdy. Ahyr goja bilen şaganyň oýunynyň arasy asalym kesilen soň Akgül dillendi. Atasy, öten akşam men bir düýüş gördüm. Ýere bakaly erenler yorgudy bolsun aýt. Kerim gördüm. O ýalaňaç düýä minip aw edip ýör. Eline silen hyrlyňyz barmyş. Jeňgelle ýylanlar barmyş. O guş miýada towuşan gara ahwaglap ýörmüş. Goja bir eli bilen sakkalynyň düýbünden penjelep, suwuny sykýan ýaly aşaklaryna ýöredi urdy. Gowdy şürpsiň oglum. Aýtdym ahyry, Kerim diýeridir diýip. Eger bir zat bolan bolsa, daş etsin haber ederdiler. Kerim diýeri. Ýöne ol duşmanyň içinde. Men seniň gören düýüşiňi
Yorup bereyin. Yalaňaç düýe emgek. Görügi jebir jepa bolýar. Diýmek Kerim şo zatlaň gejerini çekki. Ýylan düşman. Eger çakmasa ýany ýok, çaksa düşmanyň diýip ýeter. Tüpeň habar bolýar. Onna basym Kerimden hat habara garaşy bermeli. Tu öleme oglum. Dünýäm giňep giden ýaly boldy. Ertirden bäri aýtsaň bolmadymy? Atasy, özüňiz görlen düýşi, ertir turunmadyň aýtmalylar. Ara wagt salmalypdyň ahyry. Ya şeylemi? Aýdy beriň. Serjant Atabek diýip, starş leytenant oň ýüzüne diretmän şilimini sordy. Wagonyň aşagyna girdiňiz. Ondan ne etdiňiz? Baýdýanlaryň türkmen erteklerine bamyady hakyky bolandatmy? Starş leytenant bir gözüni ýumyp, şiliminiň tüsüni üfledi. Beýlek gözüni süzgönekledip, ýeterlik bile Kerime etdi. Aýdy beriň. Kerimiň başy aýlanyp gitdi. Onun oturgucu kabinetiň içinde ters aýlanýan ýaly boldy. Bir wagda agzy şilimli starş leytenant onun töweregine aýlanyp hemme zat tüssäniň göýek dumanynyň aňyrsyny ýaly bolup görünýär. Kemden aýlanýan oturguçlar starş leytenant hem öň orunlaryna ýerledi. Kerim maňlygyna erini ýetirenni onuň eli burçok derläp buğda degen ýaly boldy. Näme? Ýyzy ýadyňda düşenokmy? Düşýär. Aýdyň onu. Barbar bir de ananmazlar. Büsödler Abdullah'ınkydy. Büsödler onun beýnine iňesi moýuna düşen plastinkadaky ýaly gaýtaran durdy. Näme şeýle oturjakmysyň? Barbar siz ananyňda wagry. Näme men wah diýip el ýaragly ýetir düşeniň arkadyna kakmalymy? Onu maňa aýtdyryp näme etjekdiňiz? Aýtmaga sen diňlemege men borjum. Kerim on yüzüne dikanlap eretdi. Göreşlerini görjek boldy. Emma ol äýniginiň aňyrsyndan göreşlerini sügekledip serediýä görün. Onun göreşleriniň garaçygynyň haýsy renkdedigen belli däl. Ölmüňklerde beri daşyrok adam badyr diýip kellämidi gelen okdy diýip Kerim oýlandy. Yüzüne aşak saldy. Yüzüne bütün göwresine sowuk şemal kakdy. Ýagyrnysyny wagonyň bir ýeri salaja sydyryp geçdi. Kerim wagonyň sagragyna tigirlere has goly tüýşüp, bagyryny mazut ýysly şpallar ýaplap ýatdy. Hagerliň tirseginiň ýanyndan tigirle geçip durdy. Ýyk wagonyň sarşak gelýärdi. Ol wagonyň ilkinji tigir geçen badyna ilki sag tirsegini, soňra da göwresini demir ýoluň aňyrsyna oklady. Onuň şep aýagynyň gökçesi tigiriň daş tarapyna gyltyra kaklyşan ýaly boldy. Belkem göwünnedir. O berent ýoldan aşaklygyna togulanyp gaýtdy da oýda ýüzünüp ýatdy. Ilki bilen otun aýdy burunurdy. Çynmy kaýa ýalan? Otlara agdurup diýişläp çekdi, çeýneşdirdi. Yer bagyrtlap ýatyşyna toprak öpdi. Wagonyň şak sedik etilip töweregi ümsümlik gaplady. Ol başyny galdyrdy. Iň soňky wagonyň gazyl ışıgy zyn gözi ýaly bolup garankyda daşlaşyp barýardy. Kerim bir boşluk gören ýerinden turup aýdyna baka ýüregi urdy. Eger de şarşagy ýa-da tigiriň astyna düşmedik bolsalar, bu serniki filan matrosa gabat gelmeli. Gize göze dürtme garankydy. Birden ka demir ýola gödөгçilik edýän faşist patrullaryny duş ýeläýmegi mümkin. Bardy ýerli komanderiň ýa-da matrosyň aýagy tigiriň astyna düşen bolsa, olar kömegi mätäşdir. Kerim ädimini şartlandyrdy. Şo wagt bulutlaryň arasyndan aýyň bir dilim gawun ýarjak sudury jahany salaja ýagtyrlanıp gitdi. Onun iki tane garan saýgarmagyna şu debessi. Uzyň goýly eginlik piýadanyň Gusyeni kyftygyny şo wagda tanap, ýüregi tartylyp ýökdi. Iki göwre goly gelenne komandir diýip ýoşa deflerini. Kerim, Gusyeni kyfşyrdy. Kerim, dogonjugum. Olar guzaklaşyp durdy. İkisiniň hem ýüregi kapasa sarlan guşunky ýaly bökýärdi. Hanen ýöňe giderin. Belkem beýlekre duşar. Beýge sen ýöreliň. Ondan tokoya gireriz. Olar pışırdaşıp gepleşip gittiler. Wagonyna 40 adammy? Hemme deşikden ökmäge gorkýar. Mene garanky deşik eteredimde janym bokurdagyma geldi diýip matros pışyrdy. Benim ýagyrnym düýrükdi diýip Gusyeni kyftoguryna aýtdy. Edilýöni paraşutsyz samolyotdan bökşek ýaly. Kerim sen näetdiň? Menem gorkman durmadym. Ýöne ýyzyn gelýän şarşagyň diýişleri ýadyma düşenden soň gorkur kün ýadyndan çykarypdyryn. Näme edelim bilemok.
Olar ýene-de 3 adamy duş geldiler. Ýöne ay gara bulutlaryň arasynyň azajyk jeklanny, iki ýertiň şyparlaryň arasynyň gyzyl ganynyň dogullygyny, bölek-bölek tüýdiren etleri gözler düşdi. Demir ýoluň belendiň sür depedene çykyp aşağı ýinýän ýerini, reýetiň üstüne gyýdynyň ýokardy kesilen drazdan göwresini tapdyrar. Onuň aýaklaryny sarşak öz holtumuna salyp ýakdypdyr. Kapitany tokoýu götürüp getirdiler. Ulen tek diýerdi. Siz näçe diýip sorady. Guselnikov 6 ýollaş kapitany idi. Siz basymrak gidin. Men boljagym boldy. Ýerden nemsler gözläp urar. Leytenant Guselnikov. Diňleýän ýollaş kapitan. Partizanlar gözlü. Senin ne bulara baş bol Kerim. Men ýollaş kapitan. Ataňa salam aýt. Wah, on bilen duş şokdum bolmady. Kerim hamsykdy. Serjant beset, sen erkek adam. Maňa kulak asaň. Onsoň kapitan fonksiyondan aýtmak ýetişmedi. Gan köp giden olmagy şemeli. Şo ýerde jan berdi. Olar elleri bilen gabyr gazyp, ullokan dubuň aşagyna kapitany aýaksa jaýladylar. Ýola düşjek wagtlar Kerim köýneginiň el ýartyny ýyrtyp, türkmençilik boýunça eskiýeni dubuň şakasyny daňdy. Berkem onuň urşy turan soň kapitanyň guburyny tapar net bilen bolmagy mümkin. Daňatdy, guşlar oýandy. Olar tokoýuň gür ýerini aşmak üçin garaşmak maslahatlaşýakalar. Garaşylmadyk ýerden bir ses çykdy. Durun, kimsiňiz? Bular partizanlar eken. Nikolay bilen Kerim partizanlaryň atryadyny bir küçük bolan soňlar. Bular kiçik samolyotly uly ýere aşyrmakçy boldylar. Emma samolyotyň komandiri polkovnik Braginyň tanyşkem dosty bolup çykdy. Azul Braginyň polkunyň niredigini şeýle berdi eken. Şeýdep bol komandir Nikolay bilen Kerimi öz mehriban polklaryna guşurdy. Starş leytenant ýaýnygyny salazy ýokary galyp, burnuň üstünde gyzylja şylyk goýan ýerini sypalady. Ýöne näme-de bolsa ýaragyňyz ýanyňyzda bolup, ýetir düşmegiňiz bir herrak diýdi. Kerim bu tapar dazmajyrak gepledi. Starş leytenant, men gaýta-gaýtalap totuş del. Men aýtdym ahyrin. Ýokardan gelişime agazy degip özümden gitdim. Gözüm açtam, yaragym alan ekenler. İki tane atmadyň niýeline gözüm düşdi. Siz näme? Özüňizi agaza urup berip, ilkinji ýola samolyotdan bökmüller ahyry. Berkim seňseljek bolup kelläňizi bilgeçden duba gelmänsiňiz, ha? Şaýadyňyz barmy? Ýok. Men size hemmesini boluş ýaraýtdym, ýollaş starş leytenant. Siziň şturman Sabir füle araňyz nähirli? Oňatdy. Diýmek, watan zatan dönük bilen araňyz gowy ekenne. Belkim siz hem olara geçmekçi bolansyňyz, eger geçmekçi bolan bolsam, onda berik gelmezdim. Belkim olaň tapşyrygy bile gelensiňiz. Kerimiň ýene-de başy aýlanyp, gözleri garaňkyrady. Ýene-de ýaýnekli, starş leytenant Poluň ýüzüne bir oýana bir biýana füýş uruldy. Atam, namardy ýalbarsaň eseler, merdi ýalbarsaň peseler diýipdir. Diýen symbolly diýip pikir etdi. Aşamol Guselnikov bilen sataşanna starş leytenantyň bolşuny, beren suwallaryny gürrüň berdi. Nikolay onuň özünden sonra gidenini aýtdy. Olar ertir ýerden polkun komissarynyň ýanyna baryp, arhalarlaryny aýtmaň kararyny geldiler. Häzirlik ikidem görnäçe wagtlyk harak etmeden soň öýlerine hat ýazmaga oturdular. Bulan gürrüňlerini üns berip diňleýän komissar uludan demin aldy. Maňa şu dogry düşünüň. Ýetir düşünüň arasynda nemislere hakyky satyranlarym bolýar. Olar gaçyp gaýdan kişi bolup, düşmanlar üçin hyzmat edýärler. Mysal üçin, ýurlaşyňyz Şturman Sabirov. Düşman tarapyna geçdimi? Geçdi. Erte bir onu oňam aýratyn tapşyryk alyp gaçyp gelen kişi bolmagy mümkinmi? Mümkin. Emma men oň bizi ýürekden ýigren ýanyna anamak. Ýöne saly goşok, durumsuz adam bolup çykypdyr. Oň şeýle starş leytenant Şişmarýowdan gaty öýreti iş ýok. Oň işi wiripe şeýle. Olar gulluk borcuny ýerine getirýär. Ýollaş maýor. Ol hut boýnuň al. Şaýadyň ýok diýip ýeterlik bir ýyl gyryp keserligine tutýar. Hawa maňa da näme üçin özüň atmadyň diýip şo bir diýen ýerinde dur. Men ol ok bilen bir faşistik emeltdim. Soňky öldürülenmediň sanyny bilemzok. Onu bilýäs. Ýöne kemertseňiz kemerden tiňdem görýäne artdyryň tiňdem. Onu ähili. Şturman Sabirowy olara goşok dämi? Bu siziň günäňiz leytenant.
Guselnikov, serjant Atabegov. Öz yurdaşyňyzy eňetmeli ekeniňiz. Bile gezdiňiz, bile uçtuňyz. Bile de o ýerde. Näme üçin gözlerini tallaňyz ha? Siz öz yurdaşyňyzy, özüňizi tabin adama aýdan getirip bilerdiňiz ahyryn. Bile bilmedik ulaşmaýar. Guselnikov salaja gülümsiredi. Paşa goşunynyň ofiseri ýetirlikden gaçyp geldi. Onu yürüte kılıcın dehsetine ötürleyen tasma, şemliyak gülen. Firglayan ekenler, bize tersine. Hawa, her yerin var düzgüne var. Şu köyüne paşa goşunynyň därli, Sovet goşunynyň ofiseri. Ara ümsümlük düştü. Bir zalim hiç gaýdy geplemäň oturdy. Her kim öz hyýaly gümrady. Ahir son komissar şeýil netije gelip sözüni jemledi. Siz häzirlikçe diýin zalim. Köyünü yaralangary bejerdiň. Siziň ýagdaýyňyzy polkovnik Bragin hem bilýär. O maňa gurrun beripdi. Biz siziň meseleňizi basym generalyň ýanyna çözeriz. Biz ähli buýrugyňyza taýýar ýollaşmaýar. Ýagşy, hoş wagtyňyz. Ola komissaryň ýanyna çykyp gaýtdylar. Inni näme etmeli? Özüňiň aklygyny nähil suwutnama tapmaly. Eger şeýle ýagdaý atamyň başyna düşse nähil çykalga tapardyk ha? Eger de onuň özi şo starşy leytenant Şişmaryowyň ornuny bolsa näme derdik ha? Bir ýalaka ynanarmydy? Ol ynanardy. Adam alasy içinde haýwan alasy daşyna diýselerdi. Atam adam tanaýady. Käsiniň güýüni gözüni seredenine tanaýady. Käsiniň hem bir agaz gurruny diňlese bessi. Hatta ol haýwanlaryň guşlagyň ýygynyň nähili haýwan guşdugyny, haýy tarapa gidenligini bilýärdi ahry. Ýolly Kerim yarım degişmeli Nikolay öldüğünü. Yollaş leytenant. Bolmasa şu ýerek atamy çagyryp bulary goýa geçdirä. Guselnikov ýelgardy. Dogurdanam. Atybek aga bir gepä tapardy. Ha. Şişmaryo ekini gürleşdirip ýanlary diňläp dursaň. Bu zagar ýaýnagynyň astyndan gözüni güldürüşine goýdurardy. Ýöne peşeden ulup pil wadiýen nakyl wa. Biziň akbarymyz diňe Şişmaryowyň özi çözýän bolsa. Bilýän bu wagtda sen näderdi? Bu, ey hem tribunalyň öňüne gazyk gördük. Ýani ýok, hany garaşaly. Atam sabırly bol, dura bara şahat bolar diýerdi. Gaty dogry diýer ekeni. Biz de ýuwaş ýöreseň uzaw gidersiň diýerler. Aradan bir ay geçip geçmänkä Guselnikov bilen Atabegow ýene de öz başlyk samolyot ynanylyp uçmakly ruhsat berildi. Burun olar faşist tanklarynyň kolonnasyny bombalap, ýady hally lütü çykyp öz aerodromlaryna gelenlerini teýnikleriň bir ýelgyryp Kerime gatlatdy. Onuň içinden çykan 3 kişiň duraty Kerimiň ýüregini jigiretdi. Şo wagtda gözlerini ýaşaýlandy. Atebek aga, akgül, nazarçyk. Kerimiň ogluny ilkini tapar görüşdi. İlkini tapar ýöňe kişelip sağa ýürünýäli. Atebek agaň öňkü duruşy. Ala aýtdy, şo öňkü gözleri öňkü seredişi. Akgül, oğlanıpdyr. Gözleri gaýgydan dostsoly. Olaryň suraty elden ele geçdi. Nikolay Atebek agany görüp, "Ene sakallyym şuňa aýtsaň" diýip başyny ýaýkaýady. Täze şturman Kravchenko bolsa, boyunny suraty uzadyp, "Edil garýaly. Men beýle sakkaly, beýle äpet telpegi hiç haçan göremok" diýdi. Olar şuň suraty düşüp, jogap gatyny ýazmak belleşdirer. Wagada köp täzerk ýok eken. Goşek şu guturup barýarmyş. Begenç bir ýerden alyp, owa gaýdyp barpdyr. Olaryň çüýjükligi bir ýem gutulup, owada brigadir bolup işleýärmiş. Nagarzyk ýörjen bolup ýörmüş. Kaka, baba, ece, çöýök, suw diýärmiş. Olar Nikolaýyň, Abdullahyň saglygyny sorýardylar, salam aýdýardylar. Kerim atyna Nikolaydan, şturman Kravchenkodan salam aýdyp, polklarynyň inne barka günmatar düşýänligini, faşistlere dem bermän söwüklerini minýänliklerini ýazyp, owadaşlaryň ýadyny düşenleriniň yekme-yek adyn tutup salam gönderdi. Birgedek uçuş aýrylanyş boldy. Öňküleň hiç gaýdyna meňdemedi. Bu uçuşda ekipasyň takdyr ters gelip, bir näçe adamyň iň soňky tapar uçuşy boldy. Guselnikowyň ekipajy inni ýarym birlen bäri razvedka diýen toparyňa tarnady. Olaryň samolyotyny bombanyň ornuna ýürütü fotoaparat berkilipdi. Onuň käbir alýan suratlary bir näçe bombanyň bitirýän işinden gymmatlydy. Guselnikov, starşy leytenant Atabegow
starşy serjant diýen çiýinler alypdylar. Aýratyn tapşyryk alan ekipaj gara bulutlaryň içinden geçip sop-soğuk asmana galyp gitdi. Kerimiň terediýän aýnasy buğda meňdep sürtülýän çal duman ýyla bakamçýady. Onuň gulagyna Kerim ýagdaýlar neçik? Şaňok mu diýen teskelli. Beni kalay Gusyerni köfti. Komandir hemme zat yer ber. Oňuşmasa däl. Häzir aşak gaýdýar. Bolýa, gaýdýar. Samolyot soğuk çal vurdy ýokardan aşaklygyna dilip gaýtdy. Asalymdan bomba ýerleriň oýtum çukurlary, üçow goparlyn, aýny gapy honkorlaşyp görünýän jaýlaň ýaraly dogry. Bir ömürden köpürler gödildi. Käsi gara köýük. Diwarlar ýykyk ýumruk, weýran edilen binalar gözgini hally ýerde somolup görünýär. Kerimiň gödüňine garagym geldi. Onuň depesinden teresiň beýli görnüş bolmaz diňe aňa daňat kum depeleri görünür. Eger häzir şu ýerleri Atebek ağa, şu berentlikden görkezseň näme diýerdik? O bir wada kesini çykarmaz, dymar. Sakkalyny penjerep hyrçyny işler. Bir wada bu görnüş köp görün, köp ýaşan gojanam aljaradar. Şu halat Kerimiň gözleri bir daha düşünýär boldy. Komandir aşak beret. Göwnüme bolmasa aerodrom bar ýaly. Ha, samolyotlarym görünýär diýdi. Gusennikov samolyoty aşağı enterdi. Dogurdanam. Samolyotlaryň isi penalanan aerodrom. Olan surat almagy başlanam şoda aşaktan atyp vurdular. Şturman tez çykdy. Komandir, aşaktan samolyotlar göterilýär. Kravchenko gaýyk etme. Kerim, mehmanlar gelýär, häzir bol. Bolýa komandir. Şeýle bir garşalar. Edil daýsyň ka gelen ýaly bolurlar. Tapşyryk boýunça häzir Gusennikov olar bilen söwüşe girmän ýygyny ýükşän götermeli. Onuň netem şody. Basym düşmanyň dogundan tapyp özümiziň tarapymyza aşyp bilse, şonça da wagt hoşdy. Oň şüýnem ýerden göterilen düşmanyň samolyotlarynyň görüp aýtmyşlaryň gaçyşym bar, koguşma bermenem diýen edip bilse armany ýokdy. Emma özlerini okturulan ýeritlerin jogap gaýtargysyny berip, ondan öz tarapymyza aşmasaň olar aňsat oljaryny tapdyrarlarly. Kerimiň şep tarapdan gelen iki sany gara teneçire göz düşdi. Komandir şepiňe seret, iki mesler gelýär. Atabegow, Kravchenko taýýar bolun. Düşmany ýetirsersek bolany öz ýerimiz tutýar. Edil şo wagt Kerimiň gözi aşakdan müňzäp çykan. Ýene-de iki meslere düşdi. Olaň bir ýerini haýdan şany alyp bilenmeýärdiň beýaşaryny gysdy. Olardanam Kerim daýynyň samolyotyna gülläniň üzünlikse okuýagy vurdy. Kerim düşmanyň bir samolyotynyň ýygyna tüsteden guýruk ýasap gidenini gördü. Kerim begenjinden "Komandir, sana bir" diýip gaýgıranam şody. Gursagyna hütläp kızgyndyğa duruldy. Olanyň badyna oturuzyň arkasyna ýaplandy. İçine çeken demini daşyna. Daştan aljak demini içine çekibilmedi. Olaýahly güýjüni jemläp, bilemýärdiň beýaşaryny gysmagy başlady. O atly ýüplük bolup süýnen gülleler näçe atylsa da, arman düşmanyny şana alyp bilen okdy. Garawmyň ak şägeriniň üstünden özüne baka gelýän ak sakkally. Goňur guýunyň dersinden tikiren gabat etpekli, peşeneli ýüzli atasy bir oglanyň elinden tutup gelýär. Ak şäger birden kakıp gadal gülälekli meýdana uruldy. Ol oglanyk kim? Özümi ýa dälmi? Megerem özi. Kiçijik oglanlyk döwri. Ýok, bir görseň o däl ýaly. Kägelçe salmyň öz ogly bardygy ýadyna düşüp gitdi. Şu halatda da olaň edil ýanyna gyzyl bägülleriň içinde ulaşlaryny ýaýyp gelýän ak gülüň keşfi görünýär. Güneşiň tegelek sar halkalaryň içinde olaň sudugry näme üçindir kim-kimden öçüklenýär. Tegelek sar halkalar ýuwaş-ýuwaşdan kişelip gazalymtyl reňke boýulýar. Barga kişelip bir deşikden teredýän ýar bolýar. Soňra o deşik kişelip, iýinçelip ilki ýüzüň, soňra kemeniň gözünden teredýäne dönýär. Inni bütün dünýä gazal reňke boýuldy. Kerimiň aňynda diň ýekije pikir galdy. Maňa näme bolýar? Eýdem şu ölümmükä. Recep aýy begençler uly şatlyk getirdi. Begençiň ogly boldy. Elbetde adyny da Recep takdyrar. Bugün begenç ogluny dogul şahadatnamasyny almak üçin Oba Sowetiniň idarasyna Gullu Gyşygyň ýanyna berdi. Gullu Gyşygy Atebek ağa şo gazaklar bilen bolan wakadan soň ony salgyçylykdan boşatdyrypdy. Indi Oba Sowetine diňe sekretar bolup işleýärdi. Täze dogulun şagalary şahadatnama olaň ýene atasyna boldy kömek pulu berýärdi. Ölün itenleri hasap alýardy. Olar gadaly salamlaşdylar. Gullanyň habarlaryny soň kütük kitap açyp, "Familiýasy kim bolmaly? Daway begenji bolsun" diýip
harpları boğuna bölüp yazmaya başladı. Begenzov tek adi Recep 1943-nji ýylyň iýul aýynyň 12-si güni dogulun. Soat gapyny bir saltyra gaçyp, "Gully, sana başlyk gelip gitsin" diýdi. Gully ruçkosyny kitabyň ortasyna goýup, myşlap ýerinden turdy. "Häzir gelýän gardaş. Ondan bikiniýe ýazylanyny birje ýegri boýun hemem birje dogry boýun bilen ýuwmasak bolmaz. Şahadatnamany merte birini alyrsyň da." Gully çykyp giden soň, begen şaýyň içinde ýeki ödün heme güýmen jogulman, eýletine beline garanjaklady. Ýene de gözi kitapdaky ýazgylar düşdi. Birdenem, Gullyň täze ýazan ýazgysynyň üstündäki iki setri görüp bir hir boldy. Kitabyň üstüne egilibirek o setri okap çykdy. O ýerde Begenz we oğul gerek. 1942-nji ýylyň maýynda dogulup, 1942-nji ýylyň dekabryny ýogulan ýene ýazgy bardy. Binäýil beýle bolýar. Mene 41-iň ýylyny urşa gitdim. 10 aýdan soňam gyýdym bolupdyr. On gözler garankyrap kitapdaky ýazgylar kä öçügdirenip, käte açyk görünüp urady. Begenz hyrsyny işläp ýerinden turdy da gönüýlerine gaýtdy. O ýol bilen ýöremen mellekleň işi bilen gönläp öýlerine ýetmäk bolýardy. Basymrak aýaly bossan bilen belesine gelýärdi. Görül bir ýerde näme meşgulanypdyr. Badamlar o ýerde owadyň içinde gezdi. Ýagyş ýağmurly garymda ýatdy. Bular bolsa haram keýpe kowalaşyp Begen şeýilläki saýry büdüräp tasdan ýykylypdy. Elleriniň gumyny kakışdyryp, ýene de ädim sartlandyrdy. Şunyň ödünni öýden kowaryn. Baran badamy köwşüni öňüne ataryn. Badamlar goňşulamda nähir bolupdyr. Ne oýundan, ne şundan birem duýdur aýmady galy watdylar. Edel dilleşen ýaly. Ol dergadap bolup barşyna işigini batlasyp, işinden ýapdy. Bostanyň ýüzüne seredip, bir ahwalatyň bolunyny bada-bat aňdy. Eýgilikmi Begenç? Ýüzüň gözüň nähir näme boldy? Näme diýsene bossan? Atoýnatma. Beden maskaraçylygyň näme? Toba. O nähir maskaraçylykmyş. Atoýnadan bolmady ýan. Näme bilmedi ütdiňmi? Temenem haltada ýatýan näler? Ola her näme diýip durdyň hani açygyrak aýtsana. Men senden beýle zady garaşmaýadym. Beýle namysa goýarsyň öýdüp, ölsem kelläme geljek del. Şekil gaýra. Ey Hudaýjan, muňa bir jyn urupdyr, toba tagsir. Etçeň edip inneki haýarçylygyň näme? Inni men ýylygynyň ýüzüne nädip görnöýün? Başym alyp düz kaýmasam başga lazım ýok. Begen şany ülürýänim bu soň näme bolany aýt. Bestir munun artyk menim syzajak del. Öňe syzapsyň. Ýüzüňe garany çekip etçeň eden soň inneki haýarlygyň näme? Garaşýanyp hatyadan bolýadyň. Garaşmasaň boljak eken. Dur sana ha bir ýel beripdir. Näme diýsene Begenç? Men şu tarlançakda ýatan, ýene şiirden çykmadyk oğlumyzyň andysýan. Getir görkö, şo şyltagat ýan adamy. Şyltagatmak näme gerek? Ha owa sowetiniň ýazlygy dur. Şepiň diýibinden tapan gyýdyňa, oğul gerek diýip at takypsyň. Näme lal boldun? Hay bola ýarsyň ha. Oğul gerek. Gyý. Hey, Ýör görköz. Utanjak dälmi? Eger ozal dogran bolsam, inni görmäg ýolman. Oň özü ölüpdir diňe ýazgysy bar. Oğul gerek. Gyý. Ýör sana gerek bolsa, olar Gullyň kabinete girenlerine o kitabyň üstüne gelip bir zatlar dümtünip ýazýardy. Gully bilen ýüzüniň bu ýarlygyny aňyp ýyrsarjak boldy. Oňa şeýle bossan ul. İt ýyl gyrşyn etmedi, ýazgyny görkezdi. O näme ýazgydy, o näme? Şu ýanky Rejebiň adyny ýadan ýeriň görkez. Diýip Begen ýüzüni tallap aýtdy. Näme? Biz şu oğul gerekli meseleni çözmäge geldik. Diýip inni Gullyň ýüzüne ýütlep gitdi. Gözleriniň her bir tarapa bakdy. Bir ýalňyşlyk bilen ýazylarynda. Sen kör garga. Kimiň öýüni ýyksak bolýan? Diýip bossan ulun ýakadan ýeşilip tutdy. Goý ber ýakany ýeňe. Aha, o heleňi ýygyna erkek bolýan bolsaň. Ýok. Sen kim maskaralajak bolýan? Durun zan onlar. Men bilmän ýazypdyr. Dur ýyrtdyň ýakamy. Häzir aýdyn. Men fiýal bar ýan ölýän şam rady bolýan. Ýöne maskar etmäň. Müň dowr ötünüş doğrayan.
Begen şan bossan ul gelin. Böwür säwlük ýok dogry maýdaýyn. Şo kömek üçin berliýänje göz hakalma üçin edäýdim. Wagt seni ýykylmyş kör garga. Şo wagt owa şeýtatynyň başlygy gapyny açyp, bir darda gyýkylyňyz näme diýdi? Bir wada hiç kimden tes çykmady. Dymdyrsyk boldy. Ilki bolan waka owa şeýtatynyň başlygyna, soňra-da ogul bibe, onuň bütün owa ýaşgar boldy. Belegin sargaýlanyp dur. Ol bir gün gaýgy gamly, bir gün şatlyk wakadan doly. Bugün goja Atebegin keypi dağlara ýanmaş talýa. Düýün direksi ýeten Kerimden hat geldi. Ol öýlerini täze samolyot berenliklerini, zanlarynyň sawgatlarynyň hoşdugyny, diňe bir ýetmeçiligiň bardygyny, onuň aýraçylyklaryny ýatypdyr. Atebeg ağa, soğuluğunu eşeğin öňüne alyp, Akgülüň işleýän ýerine barýar. Olunny ýyl günüň gözüne arkaýyn görünip biler, arkaýyn görülen biler. Onuň hiç kimden dile gysgy ýeri ýok. Goza döşün ýapdyryn ak sakkalyny adaja ýuwsýan ýere ýyksalyp barýar. Ami derýän suw bolsa, ömür ýaly şol geçip dur, akyp ýatyr, akyp ýatyr. Oň tolkun zagadlaryň üstüne oýnaýan güneşiň tyýglary, şatlykly hem gaýry gündür ýaly käýil pyldaýar, kätede gaýyp bolýar. Tomsun ýakyp ýandyryp barýan günleriniň biridir. Toraňlyň golynyna kiçijik demir ýol durulgysyny eginlik daýagmaýor otlanyşdy. Günüň ýetetiňi oň döşünde hatyra düzülen ordenleri medallary düşüp ýylyp ýylpyllaýardy. Ol baglyň kölegesine zordan ýözüne atyp ýuwfulläp demin aldy. Çemedanyny ýerde goýdy. Başyndaky papagyny çykaryp ýagly bilen ölmüzük ýüz gözüni boyunlaryna sýrldi. Ol ýözüne golylap gelýän adama alakatdy. Eyho, bu seniň zabunlygyny. Elinde süýse boldy, hammam gözlemek gerek däl. Dogry ýollaşmaýar diýip, ýanyna gelen adam oňra lalaşdy. Görýän gölün, şu bir ýerde däl öýdýän. Men bijele gaýda adamyň baryny tanaýan. Hemmezetini? Ýoksa näme? Durulgamy da anha görüşüň ýaly. O ýerde bir ýerde de kiçik owacyklar bar. Onu bildim. Men uzakdan Sibirden geldim. Bäýbe. Ýolda aryndyňyz-o. Ýörenne Gökçaý bereýin. Gökçaýyň adyny eşitdim ýöne içip göründim däl. Olar kiçik otog girdiler. Nowatçy nire, kimlere barýanyny maýordan urtut sora bermek ebeteni tapmady. Gelen mehmanyň beýdip sowal bilen ýakadyndan alybermedi, gelişiklerli. Käsa uýrun çaý urtlan maýoryň gök gözleri şo wada syýzardy. Oh, bu gök çaýa gara çaýdan gyzyn bolýar eken. Olaň ikide gülüşdiler. Bizim howamyzym seňkiden sydyr diýip Nowatçy degişdi. Maýoryň sözüniň ýyzyny getirdi. Belkem şoň üçindir. Men bir türkmen tanaýadym. Birin käwre on ganym gyzgynny. Kim ol? Şu ýerlimi? Hawa. Kerim Atebeg diýerler. Ay goýa. Nowatçy ýerine de ogaldy. O diýirmi? Maýor başyna şak saldy. Bir salyndan oturdy. İkisem haşlaşyp uludan demin aldylar. Öz gözüň bilen gördüňmi? Maýor başyny atdy. Ha, bolmandyr. Gazaly ýaly olun, ozala direksi ýetdi diýip pat geldi. Soňa mene berden kaýýadynyň habar bolup oturuverdi. Innem ýene. Biçare Atebeg ağa ýaşyryň soňunda bir wada biram suwuklaran ýaly bolar. Hey näge kan uruş. Hey de Kerim ýaly ýigidin nenen edip gary ýere dözjek. Nowatçy çit ýaglyny çykaryp gözüni tutdy. Maýorum ýerinden turup, aýnadan taşar etdi. Bir aýokdan Nowatçy dillendi. Häzir gatysy, giýjülen günüň howry ýatşandan men seni toraňla elteriýal oglan taparyn. Häzirçe azmaz diýinsiňiz. Ine de aýgytly pursat geldi. Nikolaýyň Kerimiň gürüňlerinden eşiten Atebeg agasy. Atebeg awçusy. Atebeg tebibi. Gabat garşdyna ak sakkally perişte ýal bolup dur. Atebeg agaň urdu. Kerimiň ýazyny hatlarynyň gaýbana tanşy. Agtygynyň komandiri berdaşly, eginlik, peýelwan sypatly ýigit, gök deňdimeň diýen salihatly gözlerini balkylladyp dur. Azyn tüýjüň mazal gören erkek kişiler. Salym birek terleşip gultundylar. Salam Atebeg aga. Atebeg agaň
Eňe bilen birlikde tutuş takkaly mümkinläp durşuny ikerini tutdy. Emma Nikolay bir ellen görüşüp, beýleksiniň gozaň arkasyndan dolap bagyryna basyp, erti salym durdy. Sınar boýlygydyň hamsyp aglayan sesi gozaň kebiyetiniň ýanyna eşdildi. Gozadan tes çykmady. Ýöne kütelen görüşleri şeýle bir awşap gitdi. Gyýyr ýanyna ýygırdatan. Emma bäbiň ýaňagy ýaly hamy ýukuran ýaňaklaryny Galyň üstünden toğulanıp gaýdan azy ýaş. Barıp sakkaryna ýyldyrap durdy da, soňam içine tiňip gitdi. Köp külpetler baştan geçiren gozu. Görün adamsynyň keşfinden onuň kalbynyň näze ýürüdügini şo wada göz ýetirýärdi. İksan ullokan erkek kişi bir-biriniň göz ýaşlaryny gizlejek bolýardy. Bir taparam gozanyň syny sözleri Nikolaýyň dostuny wepadar, pek gürokly adamdygyny goýa geçdi. Akgülüň oğluny götürüp içeri girmegi, iki tane erkek kişiýiň arasyndaky bu gala goplugy oňoýsy pursat ýeňilleşdirdi. Agada gelmän duran sözler başlamagy maýtapyldy. Salam Akgül diýip ilki Nikolaý ýüzlerini. Soňra nazar ikerini tutdy. Gel nazar. Gel maňa gel. Oho, ululýamyň. Malades. Nazarjyk oňa göwünjüň ymtylmasa da barmagy da juda bir garşy bolup durmady. Alaýta-da onuň düýüşini näki zyňyrdaşýan medallar, ordenler oglunyň üntüni çekip, iki gözüni şoradan aýryp bilen okdy. Azyk ögreni soňra nazar olara barmajyklaryny degirip gördi. Soňra tutuşturdy. Men hereketim nähillen manida atasynyň izzetiniň gününe seretdi. Olaň salazygyly gyrýanyny görüp, oglanyjy hatamy kabirlerini. Ýödüni beni atan şu adamyň guzogyny arkadan düýüp başlady. Nikolaý ony ýokary bökdürdi. Nazar beýle oýunlary ilkinji mertebe görýän üçin ilki gorkuşy bolmaly, emma ýokardan gelişine hiç ýeri agırdylman gapylýan üçin zykırdap gülmäge başlady. Akgülüm Atebek ağa diýil gyrýardy. Hawa, diň olaryň ýüzleri gülümserýärdi. Yüreklerine bolsa otly hogry üsýärdi. Gerdenlerini gara dagyň böwlegi basmarlayan ýarly. Soňra Nikolaý oňa owadan penjegi, alaja topy, şokolada soňat berdi. Ondan soňra nazar Nikolaýa hasam ýuguranypdy. Owadan güllü ýaglygy, akgül uzunly, ol bir hili utanyp ýaňaklary sümgüdüp ötüp gitdi. Ay näme gerekdi diýip şekinjeňli etdi. Erini dostçugyny uzatmazyny bilmän ýaýdanny. Alalgyydym. Saňa ýa-da adam soňat beren ok. Biziň Kerim bilen dosty soňat berýär ahyry. Ene Atebek ağa. Şeýle şu ady getirdim diýip Nikolaý çemedanyndan bir düğün söz çykardy. Ilki bilen bir ýaragyň goşan ýyl görünni. Soňra da gunnagy. Olar göz spimartalymda ýygynaşdardy ölün ýalpylap duran awtpöň bolup çykdy. Bir sapar partizanyň ýanyna uçup baramazda hut Kerimiň özi siziň üçin aldy. Uruşdan soň atamy bererin diýip göwüni ýugurdyp berdi. Kerim muny atyp görüpmidi? Görüp de Atebek ağa. Ähli nişanaň edil ortadan patradypdy. Atebek ağa Kerimiň eller degen ýerini ema bilen sypalap pikir sümdüdi. Sag bol Nikolaý diýdi. Gyýdym bar dokan halyny getir, Nikolaý görsün. Akgül towalanyň halynyň ipini ýalyp görkezlerini Nikolaý oh edip içini çekdi. Ýerinden turdy da halyny ellep gördü. Ine bizat, ine bir sowat diýip öwren gaýtarady. Akgül dokady diýip Atebek ağa gonuşdy ellerini. Sag Akgül dokanyň üçin. Menim oň ýal ajaýyp zat ömrümde görünmek. Ine şu ýerde dursun diýip Nikolaý halyny diýwardan atyp goýdy. Sen näçe dursun Nikolaý? Ýögem giremde çykamda görüp dursam bir çağşan ýürek çydarmy çydamazmy diýip Atebek ağa ýere tertdi. Gaýtam görüp dursam ýüregiň düşýär Atebek ağa. Nikolaý küçädim, ýa-da çekilip Kerimiň hallak suratyny synlady. Onuň gödüňünde Kerimiň dogumly keşfi zanlaryny ýaly boldy. Ol başyny ýaýkady, dilini jukullatdy. Sizin suratyňa goýup gidin. Nikolaý ağa, sizin kenem dokaýyn diýip Akgül dillendi. Sag bol Akgül, adara galmaň. Ýok, adara galman. Näçe güne dokudyňyz? Her güni işden soň elim degen wagty 6 aý töweregini. Ýa-da hem gize günni işlerendigini Nikolaý gödüňüne getirip ýene-de başyny ýaýkady. Atebek agalary Kerimiň komandiriniň gelindigini toraňguly obasynyň uludan kişi eşitip olar ýygynanlar. Atebek ağa bakyp oturan baý goýuny öldürüp agtygyny ýatlady. Tä gize ýaryndan agýança
front taktı gurrun edildi. Nikolay Kerim bilen baştan geçirenlerinin baryny gurrun berdi. Front ýollary ädim ölçören ýaly boldy. Adamlar erteki dinleýän ýaly ankarly oturdular. Çağalar nazary meňdeş gidizikler bir ýam uklap alypdy. Ol sözüniň iň soňuny haşlap demen aldy. O şeýdip şo gün gadyrdan dostumy ýitirdim. Kerimi dostluk mazaryny öz ýelim bilen saýladym. Elbetde Belarus toprağı netibetindedirdi. Salyut attık. Her kim bir pil gumokladı. Şu günkü ýadymda howa mayıl bolsady gar ýaýady. Polkdaky gyýdarmadyň barja aglady. Hemmemiz göz ýaş etdik. Üstüne ýagýan gar ýüzümizde erep göz ýaşymyz bile aşak syrýady. Polkumyzdan gowy görmeýän ýokdy. Olam siz hakda köp gurulma berýärdi. Alaytada Atebe ağa siz agdyny düşürmeýärdi. Aradymışlyk düşdü. Diň aýallaryň uludan alýan demleri eşdilýärdi. Nikolay sen o mazaryň haýyr didigini anyk bilýärmi? Bilmännem Atebe ağa. Gidip görseňiz men adres bererim. Hukman görürs. Gülüm nazarym ýakyders. Oň üstüne garawymyň topragyndan sepmesek bolmaz. Atebe ağa. Menim gitjek. Seýorlaş bolaryn ip ora dillenni. Nikolay edip bir zady ýadynyň çykaryn ýaly. Ýadynyň gonjuna elini tokup Kerimiň pyçagyny çykardy da Atebe ağa uzatdy. Gaýdyşyn şolowa degip geçdim. Hal Avdot Stepanowy diýen kemperiň gida azyjyk düşledik diýipdimi? Ine şo ýerde Kerimiň aýagynyň yarasyny taramyzdy ýatdan çykan eken. Atebe ağa ýene de öýüne gaýdyp beren pyçagy ýerine aldy. Sapyndan tutup gynynan sowrunyny onuň tyýygy çyranyň ýagtysyny ýalpylap gitdi. Şo halat ukudan oýunan nazarjyk ýalpylayan pyçagy görüp ellerini tutdy. Ýem pyçagy soruýar diýip gullugy çykyp oklady. Tügeleme. Atasy bilen Kerime çekipdir. Yaraga topulsa batyr ýigit boljak şo. Begen şeýle däme diýip oral gapdaryna turun begenji dürtüp goýberdi. Nikolay mihmançylykda 2 gün boldy. Iň soň gün olar Atebe ağa Nikolay nazarjygam alyp goloýda gum depedine täze tüpeň atyp görmäge ýöneldiler. Atebe ağa bir ýaraňyzda men ýögrenişmändirin diýip sypaçylyk etdi. Men ham ony birini sapar ýelim alýan. Atebe ağa siz köýüne mergen. Muňa seretli. Gozany bilgeçden ýögen bolaýmy? Ýok sanym, hakykat aýtmaly. Şapak gyzaryp ýaşýady. Gum depeleriň asman bilen tergedi gyzyl boýaga batyrylan ýarly. Howa salkynlaşypdy. Olar ýene de gyýlaryna gaýtdylar. Indi näme kärdi işlemek üçin Nikolay diýip Atebe ağa sorady. Inni ýük çeker. Adamlar o şäherden bir şähere gatnadyr. Aksakal bir taraplara da Sibir'e de gelmäge barym. Men o ýerleri ikini yaraman inim. Anha nesip bolsa nazar urulsa gelmäge barar. Ýokman. Gatnaşy ýitirmäliň. Nazary da Kerim ýaly edip terbileň diýip, ol aralykdan ýürep barýan oglanjygyň depedine seretdi. Iki uzyň kölügäniň ortasyndan barýan keltejik kölügözüge üns berdi. Nazar ýokman barar diýip Nikolay ýene de gaýtarady. Goýmanyň o ýerde de bir ýerde de öýü bolsun. Adamyň iki öýü bolsa erbetmilemi? Adamyň bir öýü bolmaly diýip goza elini arkasyna tutdy. Ýöne dosty näçe köp bolsa bolubersin. Onu şonça da gowy. Ona Sibirde de hakyky dostlarymyz bar diýip hasap edäýin. Siziň hem garawymdy diýip Atebe ağa oň ýüzüne seretdi. Olar gum depedine bakadyrmaşdylar. İki sany uzyň kölügäniň ortasyndan barýan gysgaçyk kölügi iki ýana çaýkanýady. Emma iki sany uzyň kölügi onu dogry ýöretjek bolýan ýaly, onu goraýan ýaly aralaryny alyp depe bakadyrmaşyp barýady. Şol depäniň sür başyna çykaýdylar. Ýaşak bolýan günüň tyýyklarynyň görünmegi mümkin.